Hadi bismillah. Maslahat bar eni atalar bilen Çağın hovusunu köpürak ünsverin Belki sporda seyir ya da sunotu seyir Onun saylacak yolunun özü görünür Yatsın ir tursun ir elini yuvsun Soğun dişini yuvup ertesi giysin Mektebe çıkanı arası giyinsin Qov bakal arası neceler beğensin Canın sağ olsun, beşlinken olsun Meni eşken bolsok, hovusun güllesin Biz yalı çağalara yeni esası zat Maşgaladı her kim biri birini söysin Bilyen, düşünyen, işinizken olur Uğraştırman çağaları, telefonları Çağan geleceği sizin özünüz için Sportun görünüşü gene katlamak için Boks, karate, samba, tekvando Futbol, voleybol, hem de basketbol Ağır, hem de yengil atletika Kara sana versen, sana kurtarmaz İslese tenis, islese tigir Kemi vilayette bar, hedilde vur Tapaudu yok, kıyız ya da oğlan Bizim yurdumuzda köpürsün çimpiyon Sağlığı seyretmeli in baştan İn küçü yaştan Sağlığı seyretmeli in baştan İn küçü yaştan Milletim sağdın, yurdum asuda Yetişip geliyez altın asırda Sağlığı seyretmeli in baştan İn küçü yaştan Sağlığı seyretmeli in baştan İn küçü yaştan Sağlığı seyretmeli in baştan İn küçü yaştan Ye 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 Küçük kurt mikrofon nakı Küçük kurt bir Doğamız El Şarpalin Krassaçık Küçük yaştan sağlığınızı söylediği küçük yaştanın Atakesi oğul halalliye Aytan olyar, özün olyar Adı oradan Elbette. Manik ömürü Vopakan Cimidin adı Küçük yaş pseudanimi Bizim öde köyne mektebinin ağzatı olan İska Muslim'in mehriban oğlu ve şagirdi Krassaçık Tuğuleme Devam et Hakan'dan geçirmelidir Geçiriyatı mı? Özün haydi sportuyla meşgul olyan Futbol Futbol mu? Berekella Haydi futbol istiyor oryan Messi Berekella Ol khas plus Köp sağ El Sarpalin gelecek ki Rap Tungotunun girlidina Jakatin Büyük yetmeşe Beyatmeşe katnaşın ok Bomada günü Yenice derdik Assalamu alaikum mehriban dostlar doğunlar Türkmen rap sunutunun dinleyicileri, seyircileri, tomoşacıları siz şu vat öz kımmatlı vaktinizi sarf edip telefonunuz filan, mantorunuz filan bize tomoşa diyen mozunuz demek siz doğru vakitte, doğru fikirde çünkü Türkmen rap sunutunun yaşlı hinlerini yüze çıkarmakta şeyle Govi show programı Gov Bäsleşik Rapli Dil Bäsleşimizin barınç taplarının 3. bölümünü tomoş ediyorlar. Ondan hemen gepleşimizin geçenki sahanlardan bilişiniz yani belli var 10 saniye, 8 saniye, 9 saniye sayılanan yaş rap yıllanmaz, gelecek yıllanmaz. Yani onlar ruhlanır şu gelin yılla diyelim. Seviyem şu sahna şu yıllan önüne çıkış etmen ödüm ulu derece. Son söyleyeyim. Bir neçe yaş rap sunutunu ödüne bağış eden rap oğlanlar, gıylar, bäsleşýärler olaryň içinde de iňmir saýlama öýlerine iňmir bir ýakyn görýän zehinleri biziň sunut ustadlarymyz, rap sunutynyň ustadlary, köne mektep agzatlary, türkmen toýlarynyň elbetde bezegleri garaz näçe öwsegem olary az sebäbi olar brandda, olar trendde, şuwat olaram öňde otyrlar. Ana näme? Gelin ilki bilen ýün ýakyn özüme ýakyn nakydan başlaly. Hasam bir özüni bir uwerne duýmak üçin her bir sözüni dogry we dürüst eşdirip size ýetirmek üçin öz duýgusyny size ýetirmek üçin toleme sazdan hemme duýgusyny hasam baýlaşdyrýan öz işin ustady DJ Şaman. Yine yadıma şunu hayt haftanın geçenlik başlanım yani öykü kine olmadı yani bu haftanın başlanı Uğrak'tan gelen mihmalımız var Vagrant söyleme aynı tanar yalanım der haftanın yani Bayramcan'ın aynı vurmadı öde aynı pasta yana çıkarmayan Esbita bugün men akıllı diye görürsünüz onu dizeye de gedek mikrofon eten akıllı olur mu bolmaz mı yani kaptana da Постоянно человек настроение сопраноман. Того берекелла. Тулеме
Gide otur, gece deydi günlüğü TikTok aç, internet aç. Haytı vaxt açtığım tuvalem gide otur, dostlar gide otur diye. Kaçsan yatı oturdun deydiğin geliyor. Bakımete show dizi aramızda. Bugünlerim ähli rap sunutulen meşgulunyan yıllar ölerinin kardeşleri tuvaleme onu tüysürükten beğenýärler sebäbi hem bir yıllardan özünün ençeme hitleri bolýardy. Edir şu wagt bolsa bakymete şowma näçe işle bolyn tuvaleme bir aýdymjyk oklady bolyn egem tuvaleme trendde hitde topda Matt Nazara. Matt, my love. Onda näme? Dowam edýär. Qara şu bolup geçen wakalaryn tuvaleme organizatory, producer diýip bolarmy? Producer diýip bilemizok, bir zat ýok. Ýöne organizatory, guramaçylyk öde başymadan geçiripdim. Bilýär, onu diýsen ul işler alyp barýar, şu gepleşmeden tuvaleme taýinlanmak üçin şu ýigitleri görýäňiz da dostlar. Her birini aýratynlykda bir ýere jemlemeň öden bir usatlyk, on ödem öz işine usat. İska Muslim. Görmedi. Devaotu. Tuvaleme çavadek hudojnik diýsegem bolýar. Näme sebäp geçeňdek başga kartinada bu gedegem türkmen sportuny bir fütünlerinin biri olan tuvaleme Altımrad ağamıza ödeyana tuvalemizin çempiyonumuz innikide kim olacagyny bilemiz ok ýöne bu gedek başymyzy sport bilen başladyk sebäbi beginmelik mümkünler türkmen sport bilen meşgullanýan türkmenlerimiz bugünkü dünýä arenasyna türkmeniň baýdagyny belende götürýärler türkmen sport bilen bilelikde de türkmen sunuty bilen meşgullanýan elbetde Kahraman arkadaly kahraman serdarymyzyň saýtyna diňe bar aýdymsaz estrada bolsun ýa-da tanser bolsun millilik bolsun şol wagty bolsun bir döwra Türkmen rap sunutyny ýaymakda uly işler alyp barýar. Şoň üçin hem şu ýaly ýaşdakylar ýüze çykarmak üçin şu ýaly dörejlikli, bäsleşikli gepleşikler taýnap müşdoklamada, tomoşaçylamada yetirmeklik üçin ähli şert mümkinçilikler döredip berýän Kahraman arkadaly kahraman serdarlymyzyň janyny sag, ömürleriň uzak alyp barýan beýik tutumly işlerine diňe üstünlikleriň, ruwaşlaryň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzu edýäs. Indi ýene bir zady bellemeli, esasy wajyp zatlaryň biri adatça soňky gepleşiklerimizde çıkış diýen ýyllara özleriniň näme eminlik däl pikirlerini atmaklyk üçin hormatlanýan mihmanymyz gelýär. Ýüzem täze däl, belki köpüňiz onuň ýüzüni görmeden meni ýalak birinjide tanışan bolmagy da mümkin. Ýöne rap sunuty bilen öňden bäri diňleýänler Bawy Hökman oň terjime halyny, Hökman oň playlistini Hökman bilämeli sebäbi ýaňyşmadam o karsinkada da oň nemesi suratçygy portreti bar. Göni Wilstlin Kaleskinodan gelen Aragon aramızda. Aragon yıllarımız. Tuvalem hoş gördük. Ona hemen biz başla evliyaz. Bugünkü gepleşimizin stüdyosunda bugünkü gepleşimizi ýazgy diýen bolsa M Production'ın agdy bir komandasy tuvaleme öz ustatlyklaryny görkezerler. Yerli yerlerden ähli video prosotlara bize tomaşa edin. Kerimiň ýany ilki bilen kim geldi? Gelin tanşalyň. Biz bolsa başlaýar. Paýaly. Rapli dil sen üçin uly dawara. Rapli dil bäsleşigimiziň ilkinji bäsleşi Dofamin. Salamu alaykum, hoş gördük. Hoş bulduk. Dofamin näme ilki bilen şo barada aýdyp berseň men bilýän ýöne illeşlemez üçin. Dofamin adam organizmine kyýyp begendirýän hormon adam begençi bolan soň onu şonu wad etdik de. Adyň bilen baglap takdyň. Düşündim näçe wagt ber rap aýdýan ýa aýdym aýdýan. Köp boldy. Bilen ok. Yo. Onu sana üstünlük dilemegem gerek, üstünlük şeyle de boljagy bildirip durda. Ýöne bir jada ýatladyk geçeýinle. Sen öz iki taýyň barlygyny bilýärmi? Serdar Agally. Gatmyň diýen ekeniň Serdar Agal sana şu taýdan salam. Boldonda sana üstünlük dileýär. Sağ olun. Rapli dil sen üçin uly dawara. Ondan mehriban tomaşaçylar, hormatly eminler, gelin ilkinji
has bir tolgunurjy pursatlar sebäbi oň üçinem tolgunurjy bolsa gerek birinji görüp çykyş etmek diýsen jogapkärçilikli ýöne hökman başalyp çykarmy kadiýen sebäbi diýsen üýt goşuk ýerine tirjek aýdymlarym sözlerim repam has üýt goşuk bolar diýip umid edýär. Ondan näme garşlalyň Mar welaýatynyň Mar şäherinden Begenç Azadov pseudonimim Dopamin. Begenç, hoş gördük. Sağ olun. Men pikirimçe göni birinji jogap çykyş edýän tolgunurjy hiç ýyly sorak ömüremizok göni seni gollap saknamazda ondan soň dowam eder. Taýynmy? Bolarmy şeýle? Taýyn. Garşlaryň dostlar, paýahaly. До сих пор и жду твоих звонков. Я же делал, что мог, а ты спину мне нож. Скажи все то мой никотин, запах волос твоих, ну прошу, останови. Все позади, верни мои сны. Воспоминания, oh yeah. Ähli kurtardık hiç mi? Ya meni oyundur düştü. Kara bulutlar düştü. Üstüme damçalar belin duygularım gitti. Özün saylan sen mensiz bu yolu. Görmedik kolumuz sağı solu. Men olsa oturun o muydu? Negereyem oturup dur bolup dur seviyim sonu. Didin alım sorum o beni. Eştesim gelin on sesiyim. Görüvüm bilim o seni. Zümerim umurun belki. Didin alım sorum o beni. Eştesim gelin on sesiyim. Görüvüm bilim o seni. Zümerim umurun belki. Bütün toplanan üzümler bizi buldu diyemem, bana izin ver. Şarkılar bizi söyler. Üstüme geliyorlar, isterim dayanamam. Belki dendi kabusumdun ama uyanamam. Kendimi affetmem, affetsem her yer bana zindan. Bazetsem sen gibi kahretsem, mahvetsem her şeyi. Ecelimin bedeline yetemedim hedefime, bütün olan kaderime, kırılına kadehime küstüm. Acı kokar reçeline, zehir dolu çiçeğine, eserine, ederine düştüm. Seni sordum, senden gittiğin gibi buldun. Zaten kapanmış konuyduk, zaten son sözün de buydu. Didin alım zorum o günü. Eştesim gelin on sesiyim. Görüvüm bilim o seni. Zümerim umurun belki. Didin alım zorum o günü. Eştesim gelin on sesiyim. Görüvüm bilim o seni. Zümerim umurun belki. Krasavчик. Спасибо. Näçe şapsam az berekella. Men başta Aragona diýen agam bilipdirne John ekene diýdim. Bu konfeter aýtdyň soňam tuwalym rap, soňam daşar ýurt dillerde berekella diýär. Tuwalama çyndanam ýöne näme üçin bir özüň gaýgyly ýa dolu derece aýtjak zatdan aýdy bilmedingmi? Ya Yo. öýt bolşunmuşyn ýaly. Yo, ağam bilen işledik akşam. Ha, şeýdemi? Ha, ýa-da urakmy? Aa. Ha. Öýtediň hemme zat özüňki. Aa, free beat yani. Ha, düşünükli. Berekella. Onda näme ilkinji pikirler bizi üçin diýsen wajyp bolsa gerek. Ona kimden başlaly? Kimden Tafadı başlaly? yok. Tafadı ýokmy? Ya. Bolana. Bir başdan başlaly. Vagrantdan başlaly, bir başdan. Vagrant şo. Eskisi ýok diýip pikir etme. Baba, näki ýeradyr. Salamu aleykum emmeňize. Begenç, tuwalym men berden Ali Flex meniň ullakan konkurrentim görýän. Tuwalama beat sesin bir topar diller çalşdyň, uje 3 dil, 4 dil okudyň diýen. Flow hemme zat na wysşym urovne tuwalama. Başga aýdara söz ýok. Plus berekallah. Спасибо.
Aýdary berki Süleyman'a vardır. Gatı garaşylmadyk tuwalama. Näme üçin repli dile gelip aýdymaýdy ýa diýdim. Meni aýdymam gowaýdy ýa. Soňadan dil çalşdy, reýe geçdi. Södem özüm köni sorajakdym, sen soradың awdas. Özüňki dogry dälmi? Bolly tuwalama. Mene sözüm ýok. Ýa 9-10 etdim. Sözüni entak bilmäkem. Özüň dedem bolsaň bol 10 men üçine. Bay Tuwalama. Göni gördüňmi? Süleyman göni kartyny açdy da goýun bakadan aýtdy da saňa. Bir ornuma da ýam bada. Ýöne bilemok. Sakaljaň typalap duran sapana näçe goýduk ha? 10 goýdum ha, 7 goýdum ha. 15 koydum. 15 goýdum. Baga stavkalar galya, stavka galya. Yo, oğlanlar men aýtsakladım, oğlanlar aýtdy уже. Toy bilen bakan aýtmaly näme? Bak näme aýtma, bala aýtmalylar. Той баха 15 тэле. Söyle. Не, пацаны уже сказали то, что я хотел сказать. Единственное, я хочу добавить то, что харизма и артистизм супер. Образ хороший. Красавчик, брат. Молодец. Спасибо. От души. Köp sağ ol. Bir başdan gideli. İzzet. İlk ölen aynim kutlayan, ben yürekten kutlayan seni. Ukuyuň bar, fantaziya bar, gurrun berip duran zadyň bar, özüň ýaşap aýdyp berýän, mene ynanýan şoňa. Onuň mene bir bellek geçesim gelýän zat ba. Sen maňa kimi ýatladyň bilýärmi? Men öz bir gow gören inim ma Serdar Ağa diýip. Edil şonu ýatladyň sen maňa. Edil şoň gözüm ýumýan bol şoň kada öýdüp bolýar. Serdar Ağala köp salam ýollaýan Serdarjan. Inim kutlayan 10 100 misal üçin. Men ahaladım. Спасибо. Hatta şu 10'unu da prezerasiya diýär da Süleyman görýän dämi? Nisa diýmejek bol otur. Ýa-da Begenç dopamin odat menem aýratyn bir ütgeş goşara zat ýok, hemme zat pramidýal. Birazajyk daşy şu vokalny danalaryna da bir hilek zawidować etdirdiler. Живой aýdyp dur, hiç hili falş ýok da hemme notasy ýerinde bar. Onuň şu bir rap am okaýsa da diýip garaş baş insanyny onuň merdi bolyn pram. Ne vision kanatorts boldy. Pram malades, gutlaýan. Geleceğin bana fit bolsa. Спасибо. Bugün elbette çempion hakikaten diýip bolýar, we ýogum diýip bolanok, göni döşünde çempionun portreti ödem rap sunugynyň çempionlarynyň biri Iska. Serdar Ağala meýdan aýdynyp durun diýýärdiň özü bilip dur görýärmi? Oç görýärmi näl talantlar bar, görünmän ýatan şolar ýüze çykarýar. Begenýan dizet prodüser ne saňa hakyky artist. Ana. Berekella, begenç. Göni. Berekella. El şarpanyň belki mihmanymyz bir atýar. Aragon. Adyň ýaly. Hakykatdanam şu dopamin ýaşatdyň maňa. Sag ol. Спасибо. Doğrudan begençan garaşynmadyk start boldy. Üstüni gardy ödýäs. Nehip bolsa indiki bäsleşlerim kak minimum sen ýaly we senden gowy çykyş etmek ardy ödämek gaýry dogry dälmi? Awa emme sen ardy ödän. Begam köp sağ ol. Goşaryň dopamin göni ýangydan geçip barýaka gön alyp garyn dopamin duýgusyndan alyp garyn berekella. Repli sen üçin uly dawara. Dopamin berekella tuwalama. Daş ettin maladet. Serdar Ağala diňe men dedem o kelim görýär, dizede men dedýän eken, iskada men dedýän eken. Bu emin agdalan aýdan barada näil duýguny başdan geçirdiň onuň şolar barda aýdyp berseň. Gowy garaşadym taň. Gowly hemme bak. Ha sen özüň şon ýalgaty ynanyp geldin. Berekella aýdyşyňam bir hil Serdar Ağala men dedýän eken. Sen azıcık bir bokurdan öller ýaly şu taýda tükölüň suwlary wa haýsy görnüşini alasyň gelse alýan. Açdy al gönüp. Tüköl çaý taýlady. Bolly saňa begençdiňe üstünlük dilämek galýa. Inniklerde görüşýän çek sag ol. Repli sen üçin uly dawara. Bäsleşigimiň inniki bäsleşi Orazik diýär. Orazik gel özüň bilen hem tanışaly. Salam aleikum. Salam aleikum. Gowmy ýagdaýlaň? Da şükür. Bernaýa. Näçe wagt ber rewaýdýan? Ýa-da efekti gaýda. Bolly üstünlük ardy ödýär. Sağ ol. Repli sen üçin uly dawara. İkinci bäsleşimde göni sahnamda çağıralyň. Ol bolsa o da elbetde ýanky Begençanyň owadyşy Mar welaýatynyň Mar şäherinden Orazguly Jumaýew.
pseudonimim Orazik. Karşılayın. Oracan hoş gördük. Hoş. Sağ ol. Tuğlama. Настроение kowy. Al. Taynyk kowy. Al. Näçe wagt taynyk gördüň? Şu wagt gaýdym aýtmak üçin nädir? 2 ay ýaly. 2 ay. Diýmek arkaýyn taýynna. Ödem fedeňe ýatdyň aýdýar. Onu diňleýäsmi? Emin näme haşet ýat gollalyň orazy tiliň üçin çykşet ýa. Paýaly. Dinge aydym ýaz, ejeler hakdy. Kakalardan olsa duryaf uzakda. Gel kakam sen otur, sen maňa bakdy. Bugün senin üçün aydym döretjek. Niçin kaka hakdy? Ýazyan şahyr ýok. Munyň jogabyny tapyp bilemok. Kakam sen dünýede sizde ýansan ýok. Şonuň üçün saňa aydym döretjek. Ejeler cenneti, deňel samyny. Kakalar jennetiň eýe sonu. Eziz kızlam, hakkın nuru basene. Yüzün nuru sinap, aydym döretjek. Agzy bir ojogynyň oduny yakyan. Zähmet çekip maňlay, derini döken. Kaka demi öýüň, ýüküni çeken. Şonuň üçin saňa aydym döretjek. Balam diýip ejem, tipa sowaşym. Kakamjan sen bolsa, gora ýangdaşym. Sen diňe kaka del, dostum sırdaşym. Mehribanym saňa aydym döretjek. Her zaman uludur senin hormatyň. Eziz kızlam, taýsyz gadyrgymmatyň. Kakamjan ysgadyr maňa gaýratyň. Arkadam saňa aydym döretjek. İl içinde attyr, awraýa eýe, awraýyň üstüme salyp dursaýa. Kakamjan ýalvar, bey Hudaýa. Usa ömrüň dilep, aydym döretjek. Kakalar ölmesin, goý wagt ýaşap. Gesin aramyzy, başymyz okşap. Oraz aýdarny, bilimi goşap. Kıvlam senin üçün aydym döretjek. Biz bu dünýäge getiren ejelerimizin we arkamyzy dağýalyran kakalarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Krasavчик, krasavчик, Orazik. Görnähil ajaýyp duýgy, birinji duýgymyz sevgi hakda, sevgi ýaryna bu duýguy we bu duýguny hiç duýgulan hiç kaçan çaşyp bolmaz. Mehriban ene tamada bolan duýgy, alajan issenlik adam, issenlik perden öz inatatynyň öňüne borçlaryny eletde bir ýerine ýetirmeklik üçin, şol taýyna ynamly ödemek üçin zähmet çekýärler. Umman ähli inata öz perdendiniň durmuşda ýoluny tapmak üçin eletde ähli ellerine barny diýerler. Şolaryň ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun. Köp sag bol şu duýgun berem üçin. Ondan näme? Mat başdymy. Ozat bir aýratyn ütgeşikde da goşasyn maýdasyn belenok. Şu tema na samym dele köp oglandan gelip aýdýan zady. Şunda bir gowy bir täsir ýetirjek bolsaň, has artyk maçlat etmeli bolýar şunala. Dapus men gaty duýgulanyp bilmedim. Hemmämiz mene tamyz söýýäs, gowy meselesi ýok. Ene bir aňra başy mene duýgulanyrmady. Kan inanmadım da. No, şoň üçin şuňal tema girýärmi? Beter artyk maç berjek bolsaň, ýalmaly şonu başgalara da degişçilerek şu. Ya da gowy başga zadaýdan gowy bormy kady. Biske birak goşok bolýan oyny. Ena tawlan sevgin aýdan gowy zatga towansına temasyna onluk ýöne başgarak taýynan kelmeli. Repli dilbäri. Başgaça bir şartlyklymy, şowgunlymy, bolmanda bir old schoolmy, şoň ýal bir zat bilen gelen bolsa has gowy berdi. Ýöne bulaýdymam gowy. Sayla vermeli tema. Öz iş kim näil saylaýar? Prosto şul bir sada tema da şunda. Onu şuň bilen sen inniki tapgyra geçjek bolup ýa başgalardan tapawutlanyrjak bolsaň, has bir gowy taýynan, has bir artyk maçlat etmeliler. Şoň şu temada etjek bolsaň. Temaňa onluk başgarak bir aýdym taýynak gelmelikeň. Ana şonu diýjek bolýan. Sen näme pikir edýän Antoho, nähil aýdym bilen gelmeli? Тема очень хорошая, но тема про родителей и тема про любовь — это самые две трудные темы для песен. Если ты их делаешь, надо это делать необычно, со вкусом, очень круто. Эрветель, брат, стандартненько, норм, но хотелось бы чего-то такого, да?
Ya ot уже näçe ýyl bäri aýdym aýdýan, pramamı prapapu näçe aýdym ýazdym, bir aýdymym çykarmadym. Потому что стандартный aýdym bolýar bilýärmi? Я тебя люблю, без тебя жить не могу. Что-то новенькое. А вот что-то необычное, да, ислен mena bilemem. А так удачи. Süleyman. Merdan birinji aýtda edilmeň diýjek tatlym aýtdy. Başga näme ödüm? Körpem bizim tanış öňüm bir ýerde görüşdükmi biz? Mümkün. Bundan mira da baran nasyň sen? Ha. Surat Ona uçtu mu meňdetdim. Ýok, edil rap okoýuşy da adam edil şolara meňdedi bir 3 tane oglanmadym näme? Bundan mirdi. Baş olan bir ustaydı. Ha bun ba. Baş olan bir. Ha düşündüm. Ha. Şo başga hiç tat diýiljekkä ortaça bolly şoň üçin. Bir derek häzir sen aýtda iň soňuna çödülýär. Bu ýöne pikirini doğru aýdy, iň soňuna çödülýär. Pikire ol dogry. Awa indi bagapdalla masarsamy? Onuň şoň soňuna garaşaly edil erwet däl takdan çykan ak rapçy üçin gerek zatlaň emmedi ba. Ýöne bir wow däl eýem 3-nji sanymyz da şoň üçin beýlekilerim diňläp göreli. Ýöne şu wagt dogrymy da aýdýar ortaça. Bale. Bagrant. Orazguly pluslaň aýdyn sözüniň manysy gowy ýöne indikide bir flowny diliň güýjüni görkez adamlara bolýarmy? Gowulupdyr. Sen unuwa etme. Gahyrlanma ýa-da bir laýatma biz sana gaýtam indikide gelende has ýa-da indikide bir aýdym edende şo zatlary gözüňe tutup eder ýaly gaýdýarsa düşündiňmi? Mena gowurdym. Mazat ortaçadan gaçyk ýokarrak. Aha. Ýene bir baý galdyraly. Bizede feber. İlki bilene inim gutlayan ştaat çykyp şu ştaýda durup aýdym aýtmagam eýär bir ýeňiş. Ýönüm man näme üçin ejeler hakda aýdym kände kakalar hakda aýdym ýok diýen saýlan çämäňe menem haladym saýlan mowzugyň gowy. Ştaýda tejribe ýetmezçiligi anyk görnýär. Ine Süleyman bilýändir. Käbir aýdym ýazylanyny rap böle goýulanyny diňe şo böl şo aralyk dolsun nip ýazylýar käbir rap. Diňe dolsun. Şu ýagdaýda ine men görmek isleýän zadym şudy. Bir tipli dowam edýän rap dälle. Misal üçin cheat-ga da flow ütgäp bilerdi. Ine geçen sanlamyda aýtdym, sen oýnap duran roluňy men anandyrmaly. Düşünýärmi? Tenki şu wagt diňe şu aralygy doldurmak üçin ýazylan ýaly bolupdyr. Bu meniň pikirim, meňle razy bolman bilerler. Bu saňa massagat ýokmun aýdýan. Misal üçin sen kimleri diňleýän? Daşary aýdymçylardan, ýerli aýdymçylarymyzdan, Rapperlardan Dizet, Soprano, Espiter. Düşündüm. Eger diňleýän bolsaň, ben sana berjek maslahatym has köprak diňle, daşary ýurtlary diňle. Ine Mät, Süleyman, misal alman oglanlarken köprak diňlemeli. Eger köprak tejribe gazansaň, sen bir edip bilýän. Ýürümman men pikirim şu. Rap okanda diňe şo bölegi doldurjak bolup okamaly däl. Ine birden dogry aýdýar. Şu mowzukda ýöne doldurmak üçin okamaly däl. Bize duýgu bermeli. Men pikirim. Orazan esasat doğru düşün. Bu hemmeden wajyp bu taň gerekli pikirler mi diýen bu maslahatlar ödüňem ýaş başlapsyň bu hiç çözgüt däldir. Doğrudan her biri özü üçin özüniň bir ýüregine, aňyna, magzyna bir batan ýaşly hinler saýlanar altyň birde. Edip bu altyň bir bolmagyna taň ardy edýän. Köp sağ olun. Gollalyň Orazyk. Üçin çykyş etdi. Köp sağ olun. Rapledil sen üçin uly dawara. Orazyk, berekellat, öleme. Gowy hiç ýyl ruhdan düşmeler bu emin agdalyň aýdyn adyndan netije çykarmaly. Nähel duýgun başdan geçirdin? Halipalan öňüne, rewfatlaryň öňüne elbetde aljaýan. Tolgunlyň umadagy. Sen onu bokurdan öllemek için üstayda tükölüň suwlary var, şulardan birini saýla. Ziýany ýok. Innikide hasam tejribeli bolup taýlanıp gelersiň. Sen berde tejribe alýan esas zat. Onu näme? Üstünlük hemraň bolsun. Sağ ol. Rapledil sen üçin uly dawara. Elete ýata diýäs, mehriban tomaşaçylar, bu tapqarlar eýem bu tapqara çykyş etmek üçin umuman seň öňüňizde çykyş edýän ýaş rap
aydymçy oglanlar gyýdylar. Eýem saýlama tapgyrdan geçenler. Yüzlerçe ýaşdakylardan saýlanyp 40 sany rap tyngotyny özüne bagş eden oglan gyýdylar saýlandy we şolaň içinden bölümleň arasyndan tapawutlanyp elbetde çykyş edip indiki tapgyrlar gatnaşýarlar. Netip bolsa şu gepleşimiň sanynyň soňuny da 6 sany eminimiz barmy? Diýmek her biri diňe bir rapçy oglan gyýylaň birini saýlap bilýärler. Şoň üçin hem ýatda diýär, her bir aýdylan sözleri göni netije çykarmaň, göni şu wagt nirde görýän bolsaňyz göni kommentariýa öz pikirleriňizi aýtjak bolup durmaň, gepleşip dolu görüň, anygyna yetiniň, düşünüň. Ondan soň pikiriňiz gaýdy. Bir bolsa dowam edýär. Rapledil sen üçün ulu davara. Biz bolsa dowam edýär, bäsleşimiziň indiki gatnaşçysy BS diýär. Gel özü bilen hem tanşaly. BS, salamu alaykum. Salamu alaykum. Gowum ýagdaýlar? Hudaý şükür gowum. İlk bilen lakamyň barada soraýynla näme manyny anladý? Lakamym şol özüni çalçak öwrenşdirýän, özüni çalçak alýan at oglanlar onu şolady goýaý dedi, korotkaja kiçik at. Ýa-şoň üçin hem goýdum özüm şolady. Oňa düşündim, sen ýöne birazjyk aljyraýan ýaly haýylrak gurulaýan. Ay, yarama şumat. Ýöne aljyraň ok dämi? Aljyramagyn saňa diňe üstünlük arzu edämek galýa. Boy, sag bolun. Rapledil sen üçün ulu davara. Indiki bäsleşimizem mehriban dostlar, ol bolsa paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Rowşan Haydarow biz Mistra ýok, ýöne biz garşylaryň. Mr. Biz, taýynmy? Taýyn. Taýynmasak, gollaryň başlaýar. Durmuşumda. Başlayın, pullerden başını kim görýär şu halla bolup duruşumy görendi ýeňir çekýän bol oglan durmuşyň derdini görösüm gelen o qahqa düşmany güler ýüzüni näme üçin Allah'ım seni bizden ayırdı entek sen bilen görmeli gowy günler mülkeni her kim diýär maňa köşüş dostumyny ýöne rap halas eder bu dertlerden meni ýöne entek gitmeli dälin wagt ýerde saňa bizi goýdun gaýgyda özüňden bitdiň ol waka göçüp sen ýok qahqanyň ýüregimem dilek ýanyňa barasym gelýär qahqa bolup bir kevelek men düşüme girdiň qahqa bir jegedek didiresimiz gelen ok seni soň iziň üzük her kimin başynda badyr dünýeden ötmeklik arzuwym hasyl bolmady seni bir jegede öpmek dolany qahqa başgalaňa iziň sen adaby berdiň ogly hem gyzyň olar entegim ýatlaýar seredip suratyňy biz bilen gülüşip seneňler oturardyň arasynda çalýardyň qahqa qakyp dutaryňy şol dutaryň sesi ömürlük ýüregimde galy ýaňys badyr aýdan sözlerimin arasynda belki sebäbi sen aýrylan da ýaňy bir ýaşym 10. Biz diýen biz soly. Diýelim başlaýşyň ýaly basyň motordyňa ýöne adatça eminlemede gün sonra goýarsam bolýar. Iska Gysga we düşnükli bolýar da. Ýan kyýal tema bu da. Aslında qahqa bardy menem öz replamdakan ulanýan iman baýlanyny bersen ýöne bu tema bäsleş üçin däl ýene da aýdyp geçeni dilýänki oraz ola diýişim ýalyk. O ýemme zady gowy. Hazır beýleki bäsleşler hem göreli. Son netije çıkarız. Merdan? BS mi ya BS mi? BS. BS. Onu başka mani var yani BS olsa. Näme diýmek? BS demek şu Zınyalcak, şeytancak, şon ýaly gıytgaja karotkaja at bolan için oglanlar şon goýaý dediler goýdyk. Oglanlar haýyş etdimi? 2017-de. Şon goýaý dediler goýdyk. Eňniçe gowy bilýän oglanan bir ýerden bolmaly ana. Artık maç aýçakladym ýok, onuň okawa bilýär görnüp dur. Prosta inni kitaplara birden geçsen bir doluja aýdym taýynak gelýär bara buny ýa-da. Ýöne bir kuplet aýdyp ýapdyň şumatlara şoň üçin hem gaýrat et. Doýan. Arsaw. Gaýrat et diýe görýär. Gaýratly guldy wajyp tat. Dowam edelim. Pikirlenmedilik näýär? Safrana. Простенький рэпчик, да. Такой уличный, простенький рэпчик. Эрветтель. Нормаш, ёна. Прямо не знаю, что сказать, брат. Нормально. Ты хочешь что-нибудь сказать? Нет, нет, мне нечего добавить. Всё.
Нечего добавить просто. Ну, добавить есть сколько может. Merdan az diýdi, arsan yetik diýdi görýän her kimin öz pikiri. O bolmaly zat ýok. Her kim Merdanyň diýişi alak, şunu alak temadamy, ananlar bir nälik duýgulanlar. Sen bir hilek men näme diýen manerada okudyň, diýen sözleňim diňläp otyr manily bir durmuş hakda eken. Şu ikisi kıvaplı olum tecrüben etmän üçin. Getiriber islenlik teman getirin ýöne bir şoňa görärek boljak boluň da men maslahatym. Men üçin ortaçadan gowrak entäklikçe insanyna çözülýär. Men pikirim. Vagaran sen üçin näçerek ortaça aşarak Yoruşan azıcık tiýilrak bir flow etjek boluň etdiňem. Ýöne arasynda sakynmany bilen ok, dem almany bilen ok. Düşündiňmi? Şu arasynda sakynmany, dem almany bilsediň, sıjagaz partiňam gowy bolardy şumat. Düşündiňmi? Indikide atak gowy. Ortaçadan ýene ýokarrak tuwalama berkel. Argon aýtjak bolatdy. Başlanda. Erwetel jim texnika okuýuşyň normal emredadyň gowy. Ýöne olalan aýtşaly bunýaly temada repli dile gelýän bolsaň onda biraz nemetmeli. Ýöne sen dowam et. 2017-den bäri etip gelýän bolsaň dowam et. Ýani başgarak temalarda biraz täze mektebede sesin gowy gelişe. Ňuny bay, udaç. Sağ ol. Çok sağ ol. Biýetçe köp sağ olsun aýdýat olsun. Berekellah. Repledil sen üçin uly dawara. BS, berekellah. Gutlayan bu emin alalan aydınlar seni näil duýgu galdyrdy? Men üçin uly pikirlik kelläme, uly düşünje berdiler sağ o taňra ýakasynlar inni kimde nesip bolsa diýişlere gowy taýlanlar inşallah. Öyle. Ýöne şu taýda gepleşigimiziň hemaýatkary hökmünde çäksiz lezzet hojalyk jemgyýetiniň tüköl suwlary bar. Şulardan hem birini alyp gidýän bir zat ýatlyda insana. Şu suwlarda we şu suwlarda sowgatlar bar. Ýöne sen saýly haýsyn alýan. Sowgat çygaljak bolýan. Ýöne boş çykýan näler? Bolu mundan beýlek üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Repledil sen üçin uly dawara. Biziň indiki bäsleşimiz Şarif Merdan lakamy bolsa Ananamok diýe geliň özü bilen hem tanışalyň. Merdan salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Şükür. Mehmet Nazarowyň Ananamok diýen aýdymyndan soň dakdyň öz lakamy. Şey diýsem bolýar TikTokda akkauntym atdy. Düşündim. Näçe wagt bäri şu reple meşgullanýar? Birinji tapar. Yo, näçe wagt bäri meşgullanýar? Nämem ýazgym ilkinji nämemde. Düşündim. Onu hiçili aljıramalar, tolgunmalar başarırsın men sana nanyan. Nesip bolsun. Sağ ol. Sağ ol. Repledil sen üçin uly dawara. Ýöreň onda bir dowam edýär inniki bäsleşimidi sahnamyzda şaralyň. Ol bolsa Ahar welaýatynyň Änew şäherinden Merdan Şarif. Ananamok. Yo, pseudonim şeýle. Ananamok çagyrýarmy diýjek bolýan öýden, yo o däl. Ananamok. Näme Ananamok? Özüne soralyň. Geliň. Ananamok kim gelýär? Wa alaykum assalam. Merdan. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Näme üçin Ananamok? Ananamok TikTok akkauntym ady. Ha, şeýlemi? Ha, TikTok ady bolan üçin öz adyňa şonu goýaýdyň ha? O TikTokda şol şu kön mektebiň wadyň rapperlaryň videosyny düşýän, onu rapperdir bäsleşige çykdy. Oda höweslendim. Tuwalama. Saýykdalyň aýdym bilen saýlama gatnaşdym. Bärigem öz sözlem bilen geldim bu. Berekellah. Mana ýa öz sözüň bilen, öz taýdan rebiň bilen geldim. Gowy taýnaklam gelipsiň. Adyň Ananamok bolsa da öz rebiň ananlarymyň ardy edýär. Garşylaryň Merdan Şarif üçin. Aşgabat gecelerim, yatamok diýjenlerim, yürekde adym senin. Aşgabadım men, aşgabat gecelerim, yatamok diýjenlerim, yürekde adym senin. Aşgabadım men, bir bin bitiň sakly, ýaşyl baýdygym parlap dur sözlerim sana akly.
Bärin bilmen taşlap men ötüşler senne badavat Merjen şahirim Aşgabat 5 vilayetim birikdirýän paýtagtym sen başgalap Aşgabat gizilen aşyk ıstym ok aşym 37 ok ýaşym gözeller içinde olaram aýlap du başyk hemişe daralgy saçym hormatym ýaşyl tuğum türkmenim ruhum döşmas turun ýe Muaydymy meňde kim Bu da men rap dilim güneşin dost bilen urlanan Dönöyn Türkmen yurduma bugün getirjek wagtyn Aşgabadım Yüreğim sen ýer urguda Görenler hayran Aşgabady Görküňe gorkoşal köpet dagam Näçe tawaltyn aýtsam azyr sarkada serdarym arkadagym Aşgabat gizelerim Yatamok dizelerim Yürekde adym senin Aşgabadım men Aşgabadım Berekella. Köp sağdan aýdýar Merdanjan. Tüýs paýtagymyzy Aziýanyň merjenini wasp edýän Bata Aydym tuwalamy köp sağ ol. Göni mehriban eminler, hormatly dostlar, köni mektep agzalary, gönüden göni repli dil üçin düzülen aýdym. Doğru dämi? Häzir eminlemede seyredeliň. Aha, doğumlyk aýdýar, görýäňmi? Ýylgyp çykdyranlar. Paýtagta girmedip bilen reperden birde abi. Oh. Ирана, Антоха. Наконец-то, брат, наконец-то такой. Не грустная песня про наш город. Очень патриотично, разнообразно. Там и быстро почитал, и паузы сделал. Молодец. От души, красавчик. Birazcık nasrine gerek oldu. Gepleşimi başladı. Monoton olarak gidip oturdu. Biraz nasrinemizi kaldırıp bildim. Şuna ayrılacak. Koşukladın var mı? Merdanjan sana üstünlük arzu edýän. Hemme kişi gat beýle gatnaşylar söýgü zat mowzuklar saýlanyna sen şadýan mowzuk saýladyň. Men diňe şoň üçin mysal üçin 5 goýjak bolum 6 goýardym. Üstünlük arzu edýändim. Köp sağ ol. Köp sağ ol. Ýigitler goşukladyňyz barmy? Oglanlar? Sözü özülküdiň ha Merdan. Oo. Bir hillek bara üýüşüp ýazylanýaly sözlerle üýüşüp bir 4-5 kelle bolup ýazylanýaly. Oo. Kawat artsam bilen oturup üýüşüp ýazýar. Bu tema asly bara bu ýerine ýetirişi bir hillek şadýan ýeňil asly tema gat agyr tema o. Bolmady näme o? Ýurduňy bagş edip diýjek bolýanym bir ýaş oglanna näçe ýaş bolýar? 20. Diýjek bolýanym 2 tane 30-dan geçen adamyň ýazjak sözleri sözleň gaty gördüm. Şonu aýtjak boldum. Onuň maniera diýilýär, sahrada özüni alyp barşy. Menne o alyp barýar. Onana mene utanjak bir hile baň ýanyna. Sen hereket edýän wagtyňyz görüp da wagda. Şonu ýan onuň şoň üçin men bellesem dogry bolardym kadýan. Gaty özüň alyp barşyň. Ütkap gidiber, ýanky näme eksperiment, agyr temada ýeňil edip aýtmak. Meselem, ýeňil temany agyr edip aýdy bilersiň meselem. Men agawardym. Ben iň soňunda aydarna aýtmaly. Sana brat çak bolýar gap. Süleymanjan var çykyş edenne bir ýerde turan o brat. Вот именно bir ýerde durýar. Yo, duranak, вот именно. Duranak. Merdan bar goşuk bolýar. Aha. O da Merdan тоже kutlayan men nasam zel şu beat yaktılar ayal fadi. Beh bunu saz güçlü bolýar da käsazlar daýa bolýar. Şunu ne edip yeňer mi käre bir basalar ya bunu sazdan basalar diýip şey pikir etdim olayım. Malades alıp çykdyň. Şoň üçin diňe üstünlük pozdravlar ýene bir geder. İslam diňe deňe alyp hem pikir gaýda. Ýetmiş goşukladym ýok berde Merdan diňe tejribe kazanmak gerek diňe tejribe. Şonsu ýokdugy bildirýär, täze başlany bolmaly. Ýalňyş baýan bolsam näçe wagt boldy rap bilen meşgul bolup durýan? Ýok, kiçiligimden men rap dinleýän, ona şu rap dil bätäşe çykdy da öwürsendimde ilkinji çykyşym şu aý. Ilkinji çykyşyň. Ilkinji ýazgyň açan boldy. Studiýa ýazgyň. 2013-de ýekeje ýazgyp gördüm. Ana şo da şo tejribe ýetmezçiligi diýänim şondan. Galan zat gülýalyk. Sağ ol. Köp sağ olun aýdýar. Ananlyk ýerine kirejiliňe köp sağ ol Merdanjan. Üstün ardy diýär hewip bolsa netijäni gepleşmeniň ahyryna eýleki bähleşirim bile görürüz. Rapli dil sen üçin uly dawara. Ananamok. Berekella tuwlamy paýtagtymyzy wasp edip aýtdyň ha? Oo. Bu emin agdalyň aýdynlary näme duýgu galdyry seni? Ay olar maňa ýene de höwes öğretdiler.
Howat bilen geldim. Ýene de howat öğretdiler. Sağ bolsunlar. Bulun tek başlangıcıda yine de işler tuğlama üstünlüklere yetersin. Üstünlük ardı ödya. Sağ olun. Yöne şu ayda tükölün adından bir himayetkar da gepleşimde şu aydan istenlik suyu alabilen. Sen billihen oydiyana şunu soğut varlığını. Yaptım. Berekella soğutlular hiçden boş çıkan. Sağ ol, sağlıkta var şöyle. Sağ ol. Rapli dil sen üçün ulu davara. Bizim olsa inniki bäsleşimiz NX belli diye. Gelin özü bilenem tanışalım. Selamun aleyküm. Wa aleykum assalam. Ne marda edip verecek? Ay ne şokun rahat. Ha, adamları kaça dediyen. Sallanacak stille. Düşündüm. Adın nickname'ın lakamın vardı edip vereyim. Manisi ne mi? Karoçu aslı ne belli hatta da belli olasın belli. Rapli dil sen üçün ulu davara. Türkmen rap sunuğutunun dinleyicileri ve ähli söýüjleri öz pikirleriniz biz üçün diýsen wajyp ýokman komentarlarda öz komentarlaryňyzy bellikleriniz ýokman aýdyň her birine biz nazara tutors pikirleriniz ýokman eşder bize ýetýäniň ýata diýär. Biz o dowam edýär. Indiki bäsleşimiz özüniň ustatlygyny tekini görkezjek ýaşly rapperçimiz Mar welaýatynyň Mar şäherinden Yunus Atayev pseudonimim NX belli. Doğru aytdım kan diyen. Ne belli? Ne belli diyecek. NX belli de. Ödünle sonra. NX belli. Ödünden belli der falan. Yunus'an doğru ayttık. NX mi? Ne belli mi ya? NX. Aslı ne belli yana bir konsertte NX söyledik kalli uzunrak mesela. Şeyle mi? NX kovul şere ne belli. Ola anana mok budum ne belli. Belli gül yani. Anana belli olmayan amardı diye. Sağ olun. Bak bilen. Sağday özüm yazdım. Sözü hemme zaten bana değiş afterski. Maşallah. Ana size gönü. Görülen anı ne kabul eder bilen emin demez karşılayar. Yeah. Okay. Woo! Yeah, okay. So Teret minne kitapaudo almadım hiç hasabada Aydanım ulon bolma havada Hil için gerek gel hiç bahanada Tapıp gelim yine bitere Bağımım onunla bitere Bağ olsa tiz getirin Başarsan yaşı fitiri Yok özüm onu yetirin ama Belki son kıyazanım Bundan bitere olur Bunu yetirin ama Bunu yetirin ama Bunu yetirin ama Belki son kıyazanım Bundan bitere olur Hiç alana canım Wah Ananay gara çınım Hiç alana canım Ananay gara çınım Hiç alana canım Ananay gara çınım Wah Hiç alana canım Ananay gara çınım Köp sağ ol. NX önkünävelli. Men dinleyici hükümünü bitin sadın bana yaradı. Yönü sözlerin, rap, aydışın, doğumun, badın. Oturan eminler näme diyerka qaşlarını, sakallarını, kelelerini, qaşava ötüyorlar. Näme aytacaklar bilader. Günü yine saat baştan ton birinci zvuk geleni beri kaçad eden kim? Antofa. Näme üçün kaçad etdi? Näme haladın, näme haladın? Я sebep muzika kaçovu da bit жасковый от души. Йöne muzika лучше, чем рэп. Şo sad vara raptan gowy. Sen aydışandan gowy. Birazcık opet gerek. Atwar mı? Yo, düşünüyorum. Men gowy niyet bilen maslahat berýän sana. Atak şo stil men agaty gowy berýän. Dowam et bratик. От души удачи тебе. Nereden? Sen niyetin näme? Aýtdyra. Diňe niyetim, diňe gowy. Edil munqyal gowy däl öňe.
O da üstünlük nasam zeli. Şoň beati gowy ha, beatem has güýçlü beat bilýän. Onu şo helki edil bundan ön koglany. Yeňmek kyn şoň. Sen şo beat'e göreşýärýän, köplençile şoň agyr zatlara, agyr minuslara söz zat ýazmaly bolýar. Şonu sen basmaly. Onu şo birazjyk şonu basmaly minuslarna. Öyle üstünlük diňe buňalyk beat ýasap bilýän bolsaň, söz düzüp bilýän bolsaň gelecegiň öňünde işläbermeli. Krasavчик. Saat özüň ýazdyň diýdingmi? Awa. Malajes gaty gowy. Maňa beräýär şo bit. Bilaýda ýar. Gübejaň edip dümem iki çaýal. Nefip boldy. Agran. Sen bir ýerde gören ýalykdyň, sen muňdan berinde de çykşatdyň öýde. Awa. Ha şonu näbelledingmi? Ýa. Näbel, latda belli bolupmy helle? Ýagşy sen kile bize gelýärdi. Berde belli bolýar. Beatiňa gowy, beatiň özüň ýazdyň haýsy programda ýazýan? FL Studio, Fruit Loops. Özüň ýazdyň we şo beati özüň ýazanyň öwre sözlerini şoňa azajyk bir gowy girmelkeň. Awa, 7 gün zat tolly ýazanma taken ýetişmedim özümem düme olarak şu. Gowy. Şu halamya da bitti Süleyman şu halamya da diýdiň Süleymana bereni günaýdan hemşin. Hissa diýjek gelim de var. Öňüm görüşdik däm biz. Ýanky joglan sen bilen bulaşdyrdım. Ýani bir oglanyň soradym, muňdan mirdimi diýip. Ona sen şo, sen bulaşdyrdım. Şonu da öz sadyňyz, öz sözüňiz bilen geldiňiz, dogry dämi? Ondan merde bradaç gowy, ýöne men näme diýjek bolýan? Özüň ýazyp bilýän, ýöne özüň ýazmak diýmek, gowy ýazmak diýmek-de. Maksat etmeleken, ýene bir zat etmeleken. Sözüm, özüm ýazdym diýip, bol gelmeli, algap. Sen rapledil, ýene eýem ikinji saknaňdyň tejriben bar. Geçeni gedegim gowy zatlara diýmedim öýdýän saňa, bilemem. Şo diýen öwrenip, şo zatlardan öwrenip, özüm ýazmadym diýip boýnuňa al ýöne, gowy zat ýerine ýetir. Bol bize şo gerek. Hökman özüňiz ýazmalýan zat ýok. Ol çalaja özümiz üçin çalaja goşmak ol. Ol çalaja goşmak. Inni kaçan sahnada çıkış etsen var birinci anana et Süleyman ýokdugyny görüp onsoň bargan bolýar. Şeyde etim. Yo, soňuna garaşaly üstünlük men üçin sen ýanky özüň ýazanyň üçin sen birazçyk üstün ýöne häzir gowy ýerine ýetirseler onyň halas etmeýär. Şoň üçin üstünlük Üstün var bolýar. NX belli. Üstünlük emran bolsun, soňuna garaşaly. Repledil sen üçin uly dawara. Näbelli? Berekella, gatowy sen beatmaker ekening ha? Ýaňyna aýtmadyň. Aýtara botugy. Düşündüm berekella, gatowy ýöne menem öz adymdan şeýlerek baka bereýin. Beat ýazyşyň hat rewe goýşuňdan goýken. Berekella. Minnettar. Bu Emin Agdalaň aýdany bilen näli? Ýol alaşan. Ýöne ýene de tejribe gerek. Düşündüm. Repledil sen üçin uly dawara. Biz repledil atly bätleşigimizi dowam edýär. Bätleşigimiziň indiki gatnaşjysy bolsa Ýazlyf diýe gelin özü bilen hem tanışaly. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Ýazlyf näçe wagt bäri rep sunaty bilen meşgullanýar? 2 ýyl. Berekella bärde näme arda aýdyp berjek? Tema. Söýgü tema. Söýgü. Bolýa. Saňa diňe üstünlük diläýmek galýa ýöne birazjyk tolgunýana meň diýen tolgunmalar, aljaramallar arqynçyk şed bermeli. Gepleşiklerimiziň öňkü sanyny gören bolsaň, Süleyman diýen bir esbitirler bizem fiziýal adam diýip. Şoň üçin tolgunyňok, aljaraňok, arqynçyk şed ýaňa biz bolsa saňa üstünlük ardy edýär. Repledil sen üçin uly dawara. Mehriban tomoşaçylar, indiki bätleşimiz bolsa paýtagtymyz Aşgabatdan Pena Muhammed Ýazlyf, pseudonimim ýöne Ýazlyf. Garşylaryň. Penajan, berekella şu näçe gepleşip we görüp dur. Kelläň artmasaň boýdan pseudonim taýlanda. Ýazmadylarmy? Familiýam Ýazlyf, lakamam Ýazlyf. Bolly, korotky ýasna, bilim diňleýäs. Başla. Kırda yoktu Yöne seni görüp çağdalanım Her gece kellemde badi Sana yöne çaltınanım Soňam söýgüli boldy
Hiç ise aramıda giren oktu. Seni söyledim emmeden daşlaşıp Başkanı söydün mü ütkap başladın Enne bilen ok mu yakınımdan daşlaşıp Barayan garrap bolan ok yaşlaşıp İzime gelem o ağlasın ağlası Yadına düştüm ağlasın ağlası Elini tutam o ağlasın ağlası Duyum o ağlasın ağlası Ağlasın ağlası Ağlasın ağlası Ağlasın ağlasa Eyyem hiç şöyle ağlasın ağlasa Beni söyen deyip yalan sözledin mi? Gülüm sen onun doğru mu ya? Ananım ok sana yöne gözlerin Sözlerini doğrula ya Karanlık gelmegin eyyem Su deniz yok gemelere Delin deyip söyledin beni Balı övürdün delleri Cevapsız soru sen Katı üt koyam Gülyen temamızı delirayan Çıkılan o gülüm işin içinden İzime gelem o ağlasın ağlasın Yadına düştümüm ağlasın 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 Suyum o ağlasın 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 Eyyem git şöyle ağlasın ağlasın İzime gelem o ağlasın ağlasın Yadına düştümüm ağlasın ağlasın Elini tutam o ağlasın ağlasın Suyum o ağlasın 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 Eyyem git şöyle ağlasın ağlasın Yo, Yadli. You. Ya dur. Tak gerek sen gerek ve mikrofonun gerek köp tane sorulara cevap vermeli. Men tayin. Tayin mi? Yani seni ağlatmalı diyor ha. Aha bak. Yo. Ki senin ses çıkan yoktu. Tuğulamıyordum men vurulacak. Dram part başladı, dramkalar. Birinci kupletta men fikretim nemçin emotsiya bermedi. Soň ikinci kupletta уже berdin. Şo kupletdan soň pripeva aýtdyň ha. Şondan soň уже berdin. Ol vara rock'un güýçi şol. Motiv sonyalar. Ol vara ete daja şol rap dip geleni şumat rap ham del. Prosta rock aýdym şol. Это просто сила рока. Шол сама кейп берди шума. Ну, я хочу сказать, во втором куплете он исправился. Типа в первом он чуть просел. А так молодец. Төдлөр özüň edýän. Edilmen ýalla, bratик. Молодец. Antoga da hemme sözlerini ödýärdi. Diňe orsa özüm ýadamak. Tutman şol özüm ýadýan, bratик. Vagrant baş. Pena Muhammed. Mena gowurdum motiviňe. Sağolam. Şu saz bilen söz sesiňi sazlaýyşyňy düşündiňmi? 2008-nji ýyl bolup şeýle zadumka bilen gelmek ören gowy. Sen geljegiňmi aýnym? Dowam et, tuweleme, berekeldi. Sağolam. Menem şo diyecektim Anton öňürtüledi. Men sazdan basylýa diýip ýazdym. Şo adam üstünçe otýan. Şo basylly men birinji saýlan sazyny janryny gowurdum. Özüň saýladyňmy ýa maslahatlaşdyňmy? Özüm saýladym. Ene üýt göşük eýem näçe san düşürip gelýär. Şunu ýalyk janrda ýokdy. Şoňa gön goşmak goýdum. Sazynyň basylanak sözüm özüňki dogry dämi? Şunu ýalaýdym da tüýs. Ýöne adadyk ýene dogumlyk repetisiýa ýetenakmy näme adadyk. Ýöne bu ýaş üçin gülýärler. Men diýjek bolýanym inniki gatnaşjaklarym eşitsin üýt göşük boljak boluň. Saýlanjak boluň bir-biri. Ne saýlanyny şu açyla bolan. Men gözümde saýlandy. Saýlan sazynyň janryna agyr rock diýilýärmi? Agyr da ýöne onu da rock gatyşykda, rock bar da. Rock duýgusy bar. Bilen şonu duýup bildik. Men näme de bolsa, emin ada bolmasam dinleýiçi höküminde dinleýär bilýärmi kam diýen sazy men baňa da ýarady. Artan aýtjakladyňmy? Ini milki bilen awara gutlaýan. Ine görýäňizmi? Käbir gatnaşylaryň çykyşynyň üstüne durulman geçilip gidilýär. Käbiriň üstünde bolsa her kim durup geçýär. Aýdasy gelýär. Diýmek sen täsir galdyryň ýa sazyň bilen ýa başga zat bilen. Umuman şu çykysy bir näçe tarapdan men sana aýdyp bereýin. Ilki bilen aýna merdan mädin aýdýany dowam edeýin. Sazyn basylmak meselesi. Ine şu tejribe bilen gelýän zat. Özüňe gerek, özüňe dogry saz saýlap bilmek gerek. Ine bolýa saz saýladyň, rock saýladyň. Şuň belli bir ýerine ýetirmeli ýerleri bar. Galmaly we düşmeli. Ine pırpeýaň aýt birje.
İzma gelem o ağlasın yadına düşsün. Ağlasın. Ele sen yerine getirsin bilen, misal şu mene täsir galdyrmady ýöne. Has tejribeli bir aýdym şeýerine getirsedi, şu pırpev gowy. Düşündüň mene? Şu tarapdan aýdyp bereýin. Umuman jemläp aýdamyzda biraz tejribe gazanmaly. Ýöne faýlan sazyna göre aýtmaly şunu, şu duýgusyny. Ine baştan başlady da bilemek soň bir kil tutmady. Umuman üstüni arzu edýän, men has gowy işler edersin diýip inanýan. Diňe ýöňe. Sağ ol. Benim şu o ideyası yaman gowy sazy pram вообще şu diýene şu rock'un güýjü şu adama erwet täsir edýär rock diýilýän zatlar. Onuň birazajyk bir özüňe arkaýynlyk geten onu bir valyajlyrak spakoyn edip bir içine girip aýdan bolsa вообще başgaça boldy. Şöyle ideyası yaman. Her kim diýär da tejribe etnok bilen öýlerini 15 ýaşda 16 ýaşda gören bolsa da bilýärmi? Sözüňi döle. Edil sen diýsiň aýdan bolsa, bäri gelmeýe olaýdym. Hit bolýar. Valyajnys role girip aýtmak вообще tejribe men üçin bagyl dälip hasaplaýar. Şo zat ýa adamda ba ýa da ýok. Ol edil bara birazajyk artdy şo zat. Artdyryp kämilleşdirip bolýandyr. Kämilleşdirýän ýöne ýara şo zat sende ba ýa da ýok. Sen arttyrarsyň ony meselesi ýok. Tebiýi. İskam Studiýada goýup çykaryp bordy bulaýdym ha. Çykardım. Ya da şu taýda gruppa bolup gelip çykyşatsa bilen. Şu ýollar her kim aljak bolýar şulaydymy. Şulaydymy kim näçe stavka edýär? Tatçylar, dör gazgany bilen. Yo, şoň üçin şul aýdymy her tarabyndan dörmän opşy baha berseň men üçin gaty gowy. Düzün üçin, pikirlenip tapan üçin, gowşak ýerler ba, elbetde. Ýöne umuman gaty gowy. Görem şunça diskussiýa etdirdiň da. Bu paňam sözüni eşdeli. Ýene o janra düşünmek üçin şu janradaky aýdymçylar, gruppalar diňlemeli. Ben pikirimçe. Evanescence, Linkin Park, şu stil. Eminem. Aragon, Soprano. Ýona sen şulaýdym satma. Sen şulaýdym prosta tak maňa ber. Özüm daş edýär. Özüm satar. Berekella. Ýa-da üstüne ardy edýär Jemjan. Janyň taý bolsun, üstüne kemraň bolsun. Azajyk tolgunma bilen garaşyp bilerdim. Berekella. Rapli dil sen üçin uly dawara. Ýazly, töleme berekella. Nähil duýguny başdan geçirdiň? Aýçala aljaradym. Onuň gowuşy wat. Ýöne sen bul emin agdalamyň aýdýany bilen radylaşmaly bolýar-da. Hiç kime satjak ýa diýip söz ber. Hiç kime Maňa berýän şolaý. Öreýän lişnöde mutlak etdi. Sen bu emin agdalamyň aýdýany bilen radylaşmaly bolýan sebäp berdi. Hakyky türkmen rap sunugydyň ýokurky gatdaky akylly başly ustat wekiller otýarda. Şoň üçin indikide hasam tejribeli bolup hasam taýinlanyp, has dogumly özüňe inanyp gelmeňi arzu edýär. Şeýlede sen tükölüň suwlaryny içip görýärdiňmi? Onu ýene bir gede geçdiň bolsun, saýla berini. Berekella. Indikide onu dogumly has özüňe inanyp gelmeňe garaşýar. Sağ ol. Tükölüň bu çaýlary iň gowy çaýlaryň biri diýip de hakykat aýdyp oturmak gerek. Sebäbi bu çaýlar özüniň ýokarky aýratyn tagamly tanalyp halkyň aňyna girdi. Önümçülüge täze goşulan frutlu çaýlar we usul suwlarynyň gapaklaryna sowatlar ýerleşdirilen. Iň gydykly ýerem gapaklan hiç boş däl. Tüköl çaý lezzete baý. Çünki biz çäkli lezzet hojalyk jemgyýet. Repli dil dowam edýär. Bäsleşimiziň inniki bäsleşi aýyk 428. Özü bilen hem tanış bolaly. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Aýyk 428. Ilki bilen lakamyň aradaýdyk ber. Onu sahnada daýyn. Bärnämi? Sahna emekşeşdi da. Bärdi içmesden ok. Mamdu Ellis, nickname aýyk 428 Mardan. Boldy. Näme arada aýtjak? Ad album. Näme album? Ad album diýip koýdum adyna. Aýdymyň ady album. Hiç ýyl tolgunyň ok, aljyraň ok. Basa kelmeýän. Şonyňy aýyrda arqynçyk bolýarmy? Bolar. Üstünlük. Sağ ol, tanykam. Rapli dil sen üçin uly dawara.
Mehriban tomoşaçylar, Türkmen rap sunugynyň dinleyijileri, söýüjleri biz dowam edýär. Elbetde görüşmedi ýaly bir-biriniň zekinini, ýaş oglanlar özleriň usatlyklaryny, zekinini sahnamada görkezýärler. Elbetde biz buýsanmaly sebäbi şu ýaly döwrewap görnüşde de özlerini barlak görýän, öz ukyplaryny, öz zekilerini hasamlar kämilleşdirmekde ähli şert mümkinçiliklerimiz ýurdumyzda bar. Görüşmedi ýaly türkmen toýlaryna, bayramlaryna şu rap sunugynyň elbetde aýdym sanlarym giňden ýaglanýar. Şoň üçin elbetde şu ýaly ähli şert mümkinçilikler ödüp berýän gahraman arkadaly gahraman serdamyzyň alyp baran işlerine diňe üstünlikleriň ýar bolmagy tüýsürükli ardy bodýat goý. Türkmen medeniýeti sunugy aýdym sazy däpde sory milliligi dünýä ýüzünde ýagnansyn. Ana şu arzular bilen biz dowam edýäs. Indiki bähesimizi sahnamyzda Şaralyň Mar welaýatynyň Mar şäherinden Imam Döwletgelliýew bu lakamam Ayık 428. Näme 428? An görelim. Ayıksan hoş gördük. Mikrofon senki. Senem sahnanky. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ayıksan taýynmy? Hawa. Ona ähli soralar ýene tepejek aýdymyndan soň biz dinleýäs. Paýaxly. Ağır geleket, ağırıp bilmerim. Böyle yaşak yaket, titreyerlerim. Galyarın yalnız dertlerimden dağdı. Olmalı bu anı, kara fikir yağdı. Deri yanı olsun yetirin yalı. Deri yanı olsun yetirin yalı. Dünyanın sümünle yalı. Dünyanın sümünle yalı. Yo, anyalıdan, dünyanın sümünüden yaratılışımı söyle, gözüm açılıp da seyrek. Süyücünü bilmek için acı gerek. Yıkılıp ağlasam näme derek. Ağlasam içidikten yana näme peyda. Süyü üçün içime çizdim en yekeceğim. Süyüksüzden yana däme şeyda. Men nasıl olmasın necisileri. Aslında her yanlışım ötüş. Yanlışım kendini düzeltin. Men adam bolup bilir çöküş. Dertleri yönü közedetin. Olan ya berilen akıllı. Olan yazılan akıllı. Akıllı. Vaktıma diyen başka olanı bilmez yalı. Durmuş men üçün şortası da güler yalı. Ayna seyredimde yıl var ya. Bu yalan şüzü gülüp bilen diğer yalı. Günlüydü halam o karıları yatıp yaşaydı halın ya. Halın ya. Geceni halı yaman kara kızın yatıyın seyravul ya. Yanımda enam atsamdı onun. Men täzedim arada doğrun. Maşgalam sana olan sevgim kiçi yalı yöne kartı. Günlerim geçip dur ay getirme kainlik martı. Ay ket sanadım yüzüme çalınan bu dağlı su. Özümü yitirsem gel kadir gecede yüzümü yu. Anan yan doğru yolu görkede ay oğlum olsa da bu. Fikirimi ütköt ya bu yaşım ana ver ya duh. Yüreğimi tenize öğürdü üstü de bu. Durmuştan yadasam üstünü sep ele dur. Ay içimde kalır, tezlerimden yok yalan. Yipap da bayarı, netmemde anyalı. Meni tanımayalar, görmedim ben yalı. Vat sarı sarı, sarı sarı sarı. Ken ödüme beren södörüm, dep tutulan södörde durmalı. Er bolmalı Türkmen yigidi, kär bolan oktun oton bolmalı. Menin yaşımın tek yaş buru, kelle ağır düşek yanda. Gitmeli yolumun daştırım, sırasın görün ya ansam. Yolumda gören men adamları, arasından barım hayvanları. Öğretittin etim dedim, saylav alın doğru edim. Etmedim başkanın devini, kaharnasın men delim. Men näçe ýok asy bilsem şoşuda bar bolýan. Bu taý tokoy men Robin. Etýän zatym menim hobbim. Intäm gurlam o kiçili. Dinlänem diýer bu rap türü. Ay 428 nokot.
Köp sağ ol. Amam ilki bilen Aydymyň ady näme? Aydymyň ady albom. Albom, ha, şonu bir düşünsek soň, alboma düşündiňizmi käňiz? Näme üçin başlasadan ölem bolan, näme üçin başyna gynanşylyň soň başga çekdim diýende. Rap diýen zady meni şeýle garaýanna bir adama durmuşa göstermeli, bir zady öğretmeli pikir etjäm men. Osaň adamny birinji tutajda duýgun tak dol berip bilmeden bilemok. Birinji adamy gynanýar, gynanýarjak kolum şu ýazamda neçin bilen. Osaň şu gynançlardan çykyp bolýany barada. Şu kaçyny kynçylygy geçip gelýär mundan soň näme üçin geçmersiň diýýär. Dinlän kişi özüne çekenne bir azyk durmuşa gösterir ýaly. Bir ýadan kişi bilen. Soň soňlaryny da biraz düşünen bolsa düşünen ragalar. Emin agdalar geregim da bol arkaýyn soňuna görsün. Hemme ýaman gowutda şu soňky o da näme tatalara yetmek hakykati gowutda hemme batlar. Tatı ýakda. Ýa-da o soňky batlara yetmek. Ha. Fikirler gowuda o. Biz onu düşünjek, öyle eşitemiz oklar o. Evet, fısalım yaman stilni bir hilek täze mögsümüň şemaly zady ba. Men gowurjak ýöne näme üçin yaman pes aýdýan fesini pes çykdy. Gatyp edinejme gurulap dursun normal ýöne has ýa mikrofony berik öwürýärmi ýa-ni näme diýän bilen. Men ara gelmäkem başlasadan da ölem bolan gelmäkem bir mikrofony barlak görtüm. Bunyalardan çıkarýarlar bir sesini haýallara aldım kim bilýär men şeýlerek tutamda gowuçyk ýatda muny kim bilýär. Öwrenşmedim şuňa. Eliň alwaýdan bolsaň gowurdy. Eliň aýdy alan bolsaň realny gowur. Eline alan bolsa ýa tutup gelmendir da. Şonu soraýna, amam, näme üçin telefon elinde? Sen 3 ay wagtyň boldy taýýarlanma. Hawa aslında taýyaram. Küseler ýadymda da ýöne telefon aýdysym ýa. Telefon näme düşünmedim. Telefon aýdysym ýa birden sözüni ýatdan çykaraýman, alжyraýman. Aýdyşyň gowy, aýdymyň gowy, ýöne elinde telefon. Wagtyň sen beýleklenkeden kän boldy. Ýazyşýardylar prosta biri bilen. Amsary kabarýerlerni ýa-ki gidip gelýän-a. Süýndirme, şu ýerlerini bellek etýän men. Osaň ýalňyşlaryny etdim. Nuşlarda kimliğe çıkmadı, yok tadan ruhsat verirseniz, ruhsat berseniz, yine bir başka bir old school beat ya, bir beat sayarlattım. Yok, berde dine bir aydım bilen. Yiğitler? Мне понравилось. Vibe gowy. Очень gowy vibe. Gowy. Eşitlen o kadar. Bizim kanalım. Слушал вообще? Слушал, Антон? Кто это сейчас мне вопрос задает? Dinledin mi? Вау. Йо, реально. Вкусненько. Такой молодец. Bize ne maslahat verip bilen, bratçık? Yo, aydım kovumam. Вкусненько diye, Vagran, tağam duydun mu sen? Мотив gowy, задумка, pikri, ideyası gowy. Çitkası da gowy. Vaqtal beter gowamolya, vaqtalam xaf. İşte eşlenok, dinlep bolanok. Yöne soňky aýdan sözleň bar ýan şu rap barada näme üçin beýdenin şu zatlary ýa tutandan sözleri ýa tutup biziň içimize, gözümize seredip aýdyp biziň içimize salan bolsadyň hasam gowy bolardy. Ýöne senden bir zat bar. Gymylda ber, dowam et, bir zady bolar. En aýçyk zadyň barmy? Bulara dinledik. 18 ýaşda filosofiýa gowy. Yok, talandy bar ýonçyn. 100% talandy bar. Yo şolun aýyk dinläli. Ötkirin aýsyn. Bolly. Senin bir zady aýt, brat. Köp sağlasın aýdýar. Aýt canım. Ну, молодец, красноречивый пацан, молодец. Sağ ol, öwrenşmedim için bolup biler aslında. Men hem özümden aslında kendi atlar yaşadım. Şu an bunyaly kommentarya garaşym oktumas. Erwet kommentarya gelmedi. Eni bunyaly has bir bilýän. Näme halamadyň? Aýt arkaň pikiriňiz. Halamadım da, özümden kendi atlar yaşadım dedim. Agalardan bulardan emedim. Düşünükli. Yöne bu yöne var, etek yöne pikirler, yöne garaýyşlar. Yöne Erwet kommentarya gelmedi. Yo, Erwet kommentarya gelmedi. Hiç kim Erwet diýdi. Öyle makta diýe. Öyle makta, men köp saat garaşdym, has gowuçyk şeçek boldum diýe. Yöne biraz öwrenşmedim, bolup bilmedim. Indi kitaplara taýlaýan da, şonu Nesip bolsa. Yöne молодец. Köp sağ ol. Aýyk 428. Rapli dil, sen üçin uly dawara. Aýyk 428.
Berekallah, gaty gowy çykyş etdiň ýöne aladyk haýylrak aýtdyň. Ay, bolmadı, kendi uğraşıp bilmedim. Ziýany ýok, ýöne şeýle flow'un gowken çitgan gowy hemme zat ýerine bir eşdi bilmedik. Anamy tekstin dolu eşdi bilmedik. Ýöne sen ýene de bara hemme kişi eşdýän ýerine de aýtmadyň da lakamyň barada aýdyp berni. Lakam ayın manisini aýdyp bilemok, şahsy. Ayın manisi özüňe ellemek. Meselem näle özüňe ellemek. Oýan diýmek, näle sen. Bir adam dum kadar da ýene bu ýasy açlyar oýan ýa. Şu manyda oýan diýmek ayın manisi. Munam ýa-ni şu reba garaşyma täpdim. Berekallah. Inni sen sesin hazam bat berer ýaly ştaýdy tükölüň energetik suwlary bar. Inniki de has batlaýdar ýaly saýla. Biz olsa sana diňe üstünlük ardy ödämek gaýa. Sag ol. Rapli dil sen üçin uly dawara. Rapli dil bätleşigimiz dowam edýär. Bätleşigimiziň inniki bätleşi Shady West diýe gelin özü bilen tanışyp olaly. Shady, salamu alaykum. Salamu alaykum. Gowmy ýagdaýlar? Ýaxşy gowukda, eski gowmy. İlki bilen lakamyň barada aýdyp berseň, West diýmek, East Side, West Side näme? Bun matar bolýardy, ha? West gun matar bolýar. Şo West sözi ýa old school'un köp ulanýan sözi, old school. Wa East Side, wa West Side, wa sen. Onu Tupac, Biggie olaram bilýänsiň. Awa, olar bilýän. Detroit näme, Ghetto näme bilýänsiň. Awa, Ghetto bilýän olar. Sen harizmaň wa ödem sen ilham çeşmeň bir kile aňyrdan Amerikadan gaýdýan meňde. Sahnan ýarjaga meňde bir söz bilen aýdymda. Plani polanok ýöne ýangaýsyň dogry ýa. Amerikadan ýa şolaň aýdymlaryny diňläp, ýa ilhamalan sordy. Sen özüň ananşyňdan beter men sana has ulluq hanyna bilýän we üstünlük arzu edýän. Sag bolun hormatyňyz üçin. Sag ol. Rapli dil sen üçin uly dawara. Ondan hemen gidiyaz old school ödüyen sebebi adama innik çıkacak cimedin yılladın tipada bolar qowadyp çıksa Balkan welaýatynyň Balkanava şäherinden Şatlyk Tagan Glyjew Shady West tory aýtdymy? Karşılaýar West'tan ana geldi. Aha. Oh, Shady. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Göni Balkanabatdan gelen Shady West'i karşılaryň, gollaýar, el şapýar, şaman. Paýaly. Sag ol. Yo. Yeah. Ha. Yeah. Yeah. Ha. Güller gamaşar her bir aýan sözlerim owaz bilen zatlaşar indi çüz buldan dolan dostun ýat köçelerde adaşar men kalbymda oýundy rapsyň maty kemisi häzirem kenaryn tüýünde ýaty bos sahypalara ýazdym ensemi haty depderin gaty ýalan raplarymdan dolypdyr baksamdaky günüme kimdir biri ýolupdyr tügüs özgäniň ellerinde solupdyr dynany moşun sazam onsuzum bolşaga bolupdyr yeah. Yadlaya sağalık durni Onun gistine yıl ünlü yüreğimiz bayırlara mindiye Oturup tendiye atlap kurokluk içinde arkamızda dasap Durmi ayduňo denizlerde gaytur onu mindiye Nefsin oğlum koyarı barma suyur kapa Diyen ataň bak kimileri bolsa soňa zar Arkamda duran yakynlarym kän diýip bosuna çiýişme Köpü durmuşundan ýiter eger tynaklaryndan geçse Yaşlık bir keste 70'den geçende bolsa so günlere tesne bolup kaldyň my ne gözel günlere tabanyň astyna saldyň my yeah saldyň my yo ha yeah Dünyeden doyma, içine sığmasa da dertlerin diýdiňi ýerde koyma Hudaýyň beren ırsyny haram işe yoyma Eger düşmanlaryň düşen bolsa ýa-da içinden çykar sol bada mydamalyk bolmasada Sünlersiňem bu durmuşdaky kady Gaçygyň täk bosudymy Bit bagatlyk maňlaýyňdan osudymy Indi kiň dünýäň öwürleri kiçik ada Biz ol ýekde ýoldan bar ýaryp piýada Yol ýakty bitdiň rap suňatyna tarap edýär wagty Devädi, täbilerimizi unutulan musulman devi
Yo, yataya sağlık durni. Ondan geçsinäse yıl inni yüregimiz bayırlara mingde ya. Otyryp mingde ya. Tapurokluk içinde arkamızda dasap. Görmi bilim oğam durmuş bizi nirelere sürüke. Sürüke indi ön kökölüge beryan ağaçlar. Vaktin geçtiğince ağırır kara taşlar. Yaşlar hiyal eder moda hakkında. Yakında geçirip gidiyorum ki modalı Kara şahir kime cehenneme baryan yodalı Su dünyanı neravi edip gidenler o dünyada bayniman Dünyası odalar Zaryat, wow. Ne bu underground? Üçsün yerine tuturdun ağabeyler hemledini. Brat. Saman olsun dur üstüne min çok böyle buldun. Tamam dur. Berekella. Мы, наверное, пойдем. Ne? Qaydalı oğlunlar. Berekella bir kaylı dinleyici hükümünde. Edil men pamya heder ettik. Nem için bunyalı vastork bollu günü kızgını bilen yigitlemede toralı. Nem için kayıtacak bolun antağı. Обидно, wallah, брат. Yo, молодец, очень классно, очень стильно. Да, очень стильно. Молодец, üstünlük bravo. Sağ ol. Не знаю. Sen bana maslahat beraymadın, ben ama maslahat verip bilemem. Katı koy. Dine duygu suat var. Sözlerine var. Edil doğal düşünmedim. Düşününce yerlemde manili gördüm. Özün yazdın mı? Ha özüm yazdım. Özün yazdın. Şunun mu? Eminem'in fanadı. Eminem ha. İdradi. Aragon ayda otur Eminem yalak duydum bir kilo digne yani yalak duydum da onu. Ehekler son yalak verip. Gerek edem zonku. İska da fanadı. Aydan iska. Vastork on mençüne. Berekella. O sözünü döleyen ön kıyıgedek bağda on neydik. Şon önü Türkmen saydayan görünüsü mençüne. Yine bir çıkmadı ittik oluyor. Bu başka elbette. Başkaça. Yani öz oluşlu on budu. Zato öz Türkmen çağımın. Sağ ol. İska? Gerek edem Eminem'in ki. Stilam. Sesim mi diye görüyor musun? Aydı şey akengleri de atlarım. Qatoğu men qaladım sözüm yok. Saman tosna minus koydun mu? Zıvoy mu yankı? Davay beat. Davay bol. 4 ettirin. Beat. Davay 8 ettirin. Ya beat kıyın mı ya? Gün doğdu, gözler kamışır, kirpirayken sözlerim ovat bilen sarlaşır. Indi süt buldun tolun tostun, yat köçelerde ağdaşır. Men kalbimde oyun rapsın atı, ışkemesi kederin kinaran tüyvinde yatı. Boş sahipalara yazdım enseme katı, dipterin katı adam raplarımdan doluptur. Baksamdaki gülümü kimdir bir? Ana. Halipa. Ana. Değişip diye. Наконец-то Халипа taptım ben. Ana. Qayvanın güzel gördü, taptı. Yine Vagrant, ide Halipa olmasa da neyme taptı ka? Täze yıllar, täze şagir. Ne görünüyor? Bunu teknikanı öğrenip gelipdir. Ya teknika yazılışı var. Sağda görünse de kulağa yakımlı geliyor. Şumatça aydım neyme 3 minut mu 4 minut devam etti. Hiç hem yad etmedi. Ve kulağa yakımlı geldi. Ödem Cerske geldi. Hasan bilemok. Yerimizden turdu da başka bilema başka aytacak dadım yok. Berekella. Mena beğendim. Köp sağ olun. Aytacak dadınız var mı? Aytacak dadım kategorime yaradı. Fe var neme var? Sahnada duruşu özün alıp barışı. Bilýän başga ýa kämilleşen artist ýaly. Ene şeýle bir misal bereýin, alty bolup bir ýerde rap ýarşmana barýan bolsak, körpe ýörsenem diýip bolýar. Düşünýärmi? Onuň rapda bogun bölünşi, basym nokatlary kategorime ýarady. Bu sözlerini dogry käm düşünmediklerini düşünen ýerimiz kategori. Misal üçin saz gow saýlady, misal üçin saz eger at bolsa, üstüne men gow edip çapyp bildi şu dost. Kutlayanym. Sağ olun. Berekella. Hava Shady West benim tipi na samом деле yaman kategoriyordum, katkardım. En esaslar şu hakiki hip hop'un представителleri görünüp dur hareketi zadi. En esası güçlü tarafım tekstleri rahatlarken допустим men kada düşünüp bilmeyen kan yazarlar düşünemek gibi bolun. Подачасы прям öldürüp var ya da şu пространстваны, şu boşluğu полностью men için doldurdu şol. Düşen полный объёмunu berip otuyor. Qati uverin özünü imenem şunda uverin. Tak şu kutlayan.
Oğlum. Hormatly mehmanymyz Aragonam dinlemede bolmaz. Eminemin texnikalarından başka hayt rapperler dinleyen, Türklerden dinleyenin mami? Yok, Türklerden dinleýänmi yok. Diňe şol sagylgymdan Eminemi dinläp şonu bir dinläp gowurup dinleýätdim we awdaýyn dinleýätdim. Ya flowlar texnika emmeler gowy gülýäli ýanky favoritlaryň birinji çykyş eden oglan bilen men üçin favoritlaryň bir malades gutlaýan. Sağ olun. Köp sağ olsun aýdýar. Berekeler üstüne kemraň bolsun. Özümiz için gyzyklanmak üçin başga dillerde de aýdýarmy? Diňe türkmençemi? Yok, diňe türkmen diline. Diňe türkmen diline. Bereke. Ondan näme? Şeýje westa üstüne ardy edýäs. Nitipoda, netijany hökman görür. Rapli dil sen üçün ulu davara. Şeýje West berekella gatrowy garaşymyzdanam gatrowy çykyş etdiň-de. Sağ olun, sağ olun. Janyň sag bolsun, gel golyrak tüýsene bir gurrunda şolalla. Sen özüň Eminemin fanada ekeniň, Mustafa ekeniň ha? Awa Eminem. Çiitgan flow, meň diýen eken, ondan da saram çiitga flow, sahna hereketlen, beat duýşuň, ritme girşiň, gatrowy. Öz adamdan gutlaýan seni. Köp sağ olun. Sana inni mundan meter hat öktüler ýaly ustada tükölüň energetik suwlary var. Şondan alyp bir içip inni tapgyrlarda görüşýänçek. Sağ ol Saýman. Berekella. Ýene bir gadak sağ ol Can. Size de sağ olun. Böyle üstünlük. Rapli dil sen üçün ulu davara. Rapli dil bätleşigimizde dowam edýär. Biziň inniki bätleşigimiz Şagi diýe. Gelin özü bilen hem tanışyp bolalım. Şagi, salamu aleykum. Gowmer diýelim. Sen ilki bilen lakamyň barada bir zat diýjek. Şagi birga var. Eken senkide. Iki gay bolamoldy sen dünýä meşhur rapperin adyny aldyň. Bolýa lakamyň barada aýdyp berilki. Aýal lakam bar diýsem adym Şahzada bolan üçin bir gaýt kaldylan görnüşdiňe bolýada. Ha şu Şagiňi goly gördüm. Ha şoň üçin emet şoň aýdyp. Bolýa näme barada aýdyp berjek? Evet, watanmy barada aýdyp berjek. Watanmy wagty ýurtmy barada. Diň üstünlüğü ardy we daýma gala hiç il tolgunyň ok, aljyraň ok, öňü. Aman sağ ol. Rapli dil dowam edýär. Rapli dil sen üçün ulu davara. Paýtagtymyz Aşgabat şäherinden Şahzada Mämekow lakamam Şegi. Şegi. Ana özüne paşagam gelýär-de Şegi. Gel Şahzada. Sahna senki, mikrofonum senki. Biz bolsa ünsüje Şagi mi Şegi? Assalamu aleykum. Şagi, I think doğru eken. Şagi. Dinleýän Şagiňi. Baýaky. Türkmen diýen adyň var, boyun vermedik. Tarihte düşman ýelenle hiçem başyny egmedik. Gaýdusyz adaletli degmedik, agzy birlikde beş bolup borojogy jemledik. 5000 ýyllyk tarihim var, hemde Oğuz Hanym, Alparslan Melik Şah, Sultan Sanjarlyganym. Geçip dur damarymdan halkym üçin berer janym. Beýikde saklaryn türkmeniň namys bilen aryn. Türkmen diýen adyny dilimde gaýtalaryn emişe. Vatanım üçün berer nelle barın. Hiç fırzada çalışma nasuda yoluňy türkmeniň beýik ak telpek bilen gyzyl donyňy sen gözlegmesin. Arkaýyn ýezýän sen köçelüňde taý tapylmaz türkmen hali hem keçelüňde altyn harplar bilen ýazan taryhyň gatyny hiç zada deňemen türkmenimiň bedewatyny sen tuwalama. Arkaýyn ýezýän sen köçelüňde taý tapylmaz türkmen hali hem keçelüňde altyn harplar bilen ýazan taryhyň gatyny hiç zada çalışman seniň bedewatyny. Gelin gyzdan asylly erkekleňe dermen arkamda durda agýaly awraýly pederlim. Asuda gijegün nizam asuda atardaňym. Garaşsyz we bak bir taraf Türkmenistanym. Dünýäde tanalýan 5 welaýatyň bilen parahat watanymyz asuda raýatym bilen. Meniň ýurduma gelende saýraýa bilbilen. Bize muňa goşun goşasyny rapli dil bilen. Başıma täj etjek beýik türkmen ilimi. Gorkut ata Göreglibek Jelaletdinimi. Agras türkmenim syla ýar kiçini ulyny. Ilhamym has joşa ýatlasam magtym ulyny. Arasa şäheriň owan köçelüň tämi. Agras türkmenim ýene de kämil.
Akko gündü arası niyet arası pelli Devlet adam için eyse men vatanım değil mi? Tuvalımı harkayın yazyan sen köçölüğünde Tay tapılmaz Türkmen hali hem keçelüğünde Altın harflar bilen yazan tarihin katını Hiç zada denemen Türkmenümün bedevatını sen tuvalımı Arkayın yazyan sen köçölüğünde Tay tapılmaz Türkmen hali hem keçelüğünde Altın harflar bilen yazan tarihin katını Hiç zada denemen Türkmenümün bedevatını Elime jar edecek vatanımın ösü uğrani Arası toprağında arkayın basanım Yaşıl baydığım hemim yaşıl tuğrami Türkmenümün beyik senası bilen kasamın Sağ ol. Şayge, şadada, berekella, Türkmenün tarihini edermen gaydusu serkerdelerini, şahsiyetlerini milli däpde solamadı vasbedip bildin. Buysonurdun, buysonmağada biz haklı, tüys vasnamaydım. Inni fikirlemede maydari, hormatly emin adalar, Merdan başını. Şagim, şadada. Inni bara şu temalı geliyorlar, dapusum, ay şunala qaydarın, geçer rahat deyip aydiyalar, fikirler bar olmağı mümkün kəsinin. Yani şunu dinleyen aşumat, nasam zeli, çını bilen qoğdudup dur. Prem, yadadan ok, sacırşatsilini, Gaçı qoğdu. Özüm şon bu sorayda onun devam et. Özün yazdın mı sözlü? Hava özmez. Gaçı qoğu gerek saglasiz. Bir ansat praxadno temada ay şunu aytsam qoğu geçirerler deyip pikir ediyen o. Yani yaman mene gaçı. Onam aytmak gerek. Onam qoğu yerine yetirdi birinci bilene, ikinci bilene şu iyidi giderligem gaçı qoğu düzülüp yadadan oğam qızık qılmayan şon çınım bilen bir duygulan diglenedim. Tolgunurup bildim. Sebäbi näme de bolsa dinleyici hükümünü emmesine yanında düşünmedim. Her bir sözünü doğru ve dürüst düşündüm de men. Eminlemeden bilse doğraydır. Sözünü düşünür bilmek gerekmek diýende nähili okağında da yazanda da şu sözünü düşünse dinleyici. Menin rap dinlemokda. Men rap dinlemok ýöne rapi dinlemeyeni dinletmek diýen rapçi hakyky. Şonu sen başardın. Berekellah. Başardın. Молодец, berekellah. Супер, брат. Супер. Я поддерживаю, да. Патриотизм. Чё мне еще сказать, брат? Красавчик. Üstünne kak helki diýdime, bir oglanjyga diýdik. Teman gowy, ýöne flow'u özüni görkezjek bolup, diýen adam o. Ana bloglanyň dürüstçe, dogruca, esasy diýen adam düşünürmek. Ana şol oglanyň ýalňysyny sen dogry edip gelipsiň däre. Sözleňem gaty gowy, kapy, rifmi, ay mene ananamak 2003-nji ýyl oglanjyň ýazanysyny söýdüm. Mene ananamak. Ondan Anan malol yani. Anan malol ya. Gatowy, sözleri, temasy yerine yetirşi, sözüne göre. Bundan ön koglanyň tehnikasy güýçli diýmeňiz mümkin. Ýöne şul tema, şunu ýalak tehnik etmeden bolana. Dürüstçe etmeden bolana. Men pikirim. Yerine düşüp dur o. Men şumaşy Süleýmanyň aýtjak zatlaryny aýtjakdym. Ýene de plus üstüne belläsim gele. Rap bilen bizim vatanymyzy şeýle bir gowy taryplapdyr. Düşünükli dilde ve yakımlı eşitiliyor. Sağ ol. Tüveleme, sağ ol. Mena keyif aldım dinlep. Sağ ol. Artan, başla. Emin adaların aydınlarına koşulyan ilki birine şular ýaly watançylyk, millilik, mowzukda rap saýlanyň üçin, aydanyň üçin sağ ol. Sağ ol. Biz hakykatdanam şular ýaly parahat, asuda, awadan ýurtda ýaşaýanymyza buýsanmaly. Biz hatta Türkmenligimize buýsanmaly, sebäbi biziň tarihimizde şeýle bir beýik şahsiýetler bar, olaň bir näçe agzak geçdiň. Sağ ol. Ýene şular ýaly aýdym bolsa, mysal üçin şaýda oturan oglanyň hemmesem bollarmy kadýan, sebäbi şular oglanyň hemmesi watan söýüji oglanlar. Sağ ol, sağ ol. Ýanky flow barada, flow barda. Biraz ütköşgürak bolup bilerdi, ýöne ol ene göz bagysy bolýar, bilýärmi? Bu tarapda görkezenokda şaýda kemçiligini, şaýda artykmaçlyk bilen ýapýar. Umumman şu mowzugyň buram ýerine ýetirişin köp kemçilikler ýapdymy kadýan. Umumman üstünlük arzu edýän ýöne men ýene bir bellek geçesim gelýän zat bayan sözlerini özüm ýazdyň diýene. Mysal üçin men kelemde şeýle bir sorag ýüze çykdy. Şu ýazan setir, kapya izi giderligini bara. Ya bir şahir sana kömek eden bolup biler, ya da Türkmen dili we edebiýaty mugallymy bir dogonyň jigiň ejen kakan goňşyň bolmagy mümkin, şo kömek degendir diýip pikir edýän. Täp kapy izi giderligi şoňa meň diýär.
Bam şolar Aynen, ýaly. goşky ýarak boldy. Özüň ýazansyň ýöne kömek eden bamy? Ya bir şahyr tanşyň, ya türkmen dili edebiyat mı bolýarmy? Men özüm kiçilikden tarih sapagyny özüm gowaryp okuýardym. Ondan kakama tarih solansyň özüm bilen köpünes aýdyp berýärdi edil kakam şahyr däl. Öz tarihimiz barady, öz tiramiziň, taýpamyzyň tarihy barady aýdyp berýärdi. Ondan men bir daşyndan özüm tarih sapagyny gowarýardym. Guruluşundan bildirýär öz ýazanly. Öz ýazan bildirýär. Muma menden şolar ýaly duýgu oýandyrdy. Eger duýgu ana sene de şol. Şol ýaly duýgu oýandyran bolsa we şuny özüň ýazan bolsaň, diýmek Anana mok diýdim ýa-ni. Dinläýim, dinläň akdan kiçi diýip men wara bolýaly. Borly. Yok, men diýjek bolýanlardan başga men öwül söz aslında. Ine mende şolar ýaly duýgu oýandyrdy. Ya bir şahyr kömek edenler, ya da türkmen dili we edebiýaty mugallim kömek edenler duýgu oýandyrdy. Yok, eger şuny özüň ýazan bolsaň, seni gutlaýan inem hakykatdan kämil. Sağ ol. Taýyr kysyn. Skama çakladymmy? Ütküz goşakladym ýok oglanyň emmes aýtdy edilmeň pikirmem şolon kölen deňelýär. Tuwlama menem haladım. Taýyr kysyn. Ol üstünlerde öden. Köp sazan aýdýar, tuwlemeni. Näme de watan höý çakdak çema aýtdy, adym ýöne şegi. Oň soraň jogamy. Adym Şadada. Şoň üçin, köp sazan aýdýar, Şadada, üstüne kemran bolsun. Duýguň üçin, sevgiň üçin, reýiň üçin köp sag bol. Ondan hem mehriban dostlar, şu watan höýçi temada dowam edelim. Elbette biz şu Türkmenistan ýurdumyzda ýaşaýanlygymyz üçin, zähmet çekýärmiz üçin bu ýetme hakly sebäbi şu asudalygy, paraqatçylygy nädip wagt etmejek, nädip söýmejek. Şoň üçin şu ýary paraqat ýurdu bize peşkeş beren milli liderimiz, gahrman arkadal gahrman firdamyz şähli sawdan aýdýas. Elbette hemişe türkmen sungaty, medeniýeti dünýäni haýrana goýýady. Goý mundan belägem şeýli bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Rapli dil sen üçin uly dawara. Patriot, watançy, watansever ýigdimiz şegi. Berekella. Gatygownym etdi. Şu türkmen taryhyny aýdyp berdiň, türkmeni wasp etdiň. Çin ýüreginden ilki bilen sag bolsun aýdýan, ondan özüňi näil duýdyň emin agdalarym. Şu türkmen reýin hakyky tanklary da bulan beren kommentariýalary näil duýgular galdyr seni. Dogry garaşmadym maňa beýdýärler aýdy. Bölme bir şey. Güýç berdi daşynyň diýen zady. Bunda meýlegem nesip bolsa Allah jan. Kömek eder. Yok, garaşman söz diýilýän zat dil adamyň ýaragda, söz bilen adam agladym bolýar, güldüribem, gynandyrybam bolýar, buýsandyrybam bolýar. Sen şolong buýsandyrýanyna girýän. Şoň üçin ýene bir gezek sag bolsun aýdýar. Rapli dil sen üçin uly dawara. Rapli dil dowam edýär. Indiki bäsleşimiz Halim Poison. Gelin özü bilen hem tanış bolaly. Halim, salamu alaykum. Salamu alaykum ajan, salamu. Şükür. İlki bilen laqamyň arada aýdyp ber. Poison diýmek, zäher diýmek, aňyda olam paýç köp bolanýan. Tözlemada çykdy. Punch mi? Punch. Punchline. Ha, kaptırma diýen manyda gelýär. Berde onda sen old school barada aýdýan, ha? Old school temada. Düşündüm. Hiç il aljyran ok, tolgunyň ok. Onda biz nädiňe üstünlük hemran bolmagylar diýip edýär. Sag ol ana. Rapli dil sen üçin uly dawara. Endiki bäsleşimizem şoňky rapli dil atly gepleşimizden birinji tapgaryň 3-nji bölümini jemleýärem. Mary welaýatynyň Mary şäherinden Halim Kuliýew, laqamam Halim Singar. Garşlaýar. Halim, hoş gördük. Başda tolgunma yok. Yok diýem. Bolmalam däl. Sahna senki garşlaýar. Halim Singar, siz üçin. Biraz. Yo. Ya. Yok men ýaly diýdim, ynanmadyň zow, sakowun flow, kelleden keselo, tesvirde erkek bary, öňümde peselo,
Başaran ok %100 Başarsan alın o dik gözümüz Gulovu asın o Sözümü ya tutup beynime basın o Hiç kime başartmadı yığınamak hasıl o Hovan çalışıp başladı Ütgüttüm paslın o Kamente yazdılar rapperam bağımı mardan Boynuna dak güpün Ürmöde gıradın Sünkünü taşlap durur Kevağı çık seyredin Beynin içinde mut yaşap adımı yürüdün Ulum sırak kes cevap beryen Öz sözümü bolşum yalı kavul et Seyredip gözümü Yaşım kiçirek Siylığım ulu däme İşlesen disli bukcamda sana yer gattıken Gulunu hit buyan dinle gör halasın Flow'um bilen beceryen gelay yaramasın Gızıklı del mana nirede parlasınım Nungu törüm gönüm yetke dinlersin garasınım Görüm o özüme denge görüm ok Ulu gürlem o özüme denge görüm ok Görüm o özüme denge görüm ok Ulu gürlem o özüme denge görüm ok Men gassap bit baltalayan Men old men söz haltalayan Son paylayan taplar sorayan Köneden gelmiş ekkadan horlayan Sözüme cevap Mana denk tapmayan Game over del körpem edilmedik işken Bravavatım çektir aydılmadık sözken Yılan yalı urun yalar arkada diliken Goyanaya gıydımı başarmadık izken Tuğulümü gözeymesin daşımda gözken Daşımda gözken Daşımda gözken Ilhamım yarlı açmedil kar bit Kenar yaka çıkam okummanı gök git Yekelige öğrenin Berem o fit gir ya roluma yer gelse breakbeat Yer gelse breakbeat Şoğur sözü kenay yani dil toti İstetin etanş tanımadım toti Gece yatan ok bayüştem yan ki halanasa basmana Like homie Like homie Halanasa basmana Like homie Like homie Sağ olun Like sana like Halim Singer Tuvaleme krasachık baat berdi Cemneci çıkışımada da tuvalem hem metot belliklerini yazdı Mikrofon sen yali saklama qoğuryan vagranda birinci söz vereli Ondan soň devam ederiz Halim Singer Aydım ama aydayan mı? Arasında Vokalini Seret birinci versin aytman mara Srazu ikinci versin başlanmalsadın Has qoğu olardı Sebebi birinci versində обычно çitke edildi. Soňy has gowy meni aldy, has gowy bolu soňy. Ma, например, soňky flexing beter başta bahan 5'lik 6'lık da soň 7'e galdy karşı. Berekel. Sağ olun. Yiğitler, koşuklu adamı var mı? Ayçıklı adamı. Umuman gowy. Yani saz başlananı merdan ya da seredadır. Doğumlu giriye diye. Doğumlu girme diyor ona. Şun bizim görün adamın adı biliyor mu näme? Ine men rap aydiyan ona şeydi ve molyandır diye. Umuman pesini yokorsunu gat hemme adını görközi men üçin gat kanagатlanırly. Gutlayan gowy. Sağ olun. Halim. O da şuman aslına emin ağdalar bilemek men bilen ılalaşar mı yok mu? Şu Şutak dalaşkar olup gelýänler var. Bira çeper hows çoňlar var. Bira mene hakyky hip hop var. Şo realna şo içinde var, ganyny var, zat var. Onuň şulaglaryna hip hop var. Onuň şuňal oglanlara da siz beterrek garsara ýaňyz bilýän. Men özüm hem şoňalyk. Sebäbi has artykda garaşýanda sebäbi şunda bar. Başgalara kan u okey. Tam Gün duyup bilýär-de, gün duyup bolýar-da. Şunu duyup bolýar. Şunu hakyky şunu rap ama adama birje nickname'ına çala ütködürdüm nasam diye. Yo ütköttüm ha. O gaýrat şola. Ýöne w целом men üçin gatgowy pram duýulýar şoň iz rapyň nämedigine düşünýän adamdam da bar. Tak şu ütköttüm diýen ha? Nickname. Aw, Poison. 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 Poison ha. Zahir diýme gaňlady. Ütködüpdir. Iki tane görünüş dalaşkärler gelýär. Onuň hersine garaýşyň ütköşük bolýar. Şoňa görä-de arsaaralýarym, şoňa görä-de komentarda öyle şoňa diýesin gelýär. Batebe beter artykdat garaşýan şoňalyk oglanlardan. Tak şu üstünlük men üçin agat. Ýöne şu artyk bermedi däm şu wagt. Bermedi artyk şu. Ýöne beriljegini bilýär. Näme gerek? Şonda Ýöne eden zadyna waka berýän mena. Ýöne dogry neme belledin sen. 100%. Temasy wa saýlan temasy braç gowda ýomok da, bakam ýomok bolýar. Bradacık yankı öňündäki çykyş edilen izinden newdaşyny geldi. Olardan öň gelen bolsa,
başgaça kommentariýa bolardy. Bular bir hillek ýa-ni agyr sözler gitdi de. En atawy gitdi, onuň ýurt barada gitdi, onuň gowa merini ýetirdiler. Bu oglanyň mene şo merdan diýşýalyk ýöne berbilmedi. Men şonu ýöne berbilýäni bildir ýa. Ýöne şu wagt bermedi. Gaty ödüne ýa gowny etdi, ýa ýang diýene material newdaçny bol ýankylardan soň. Ýöne şeýle alanda ýokary orta dälle, ortadan ýokardy. Sağ ola. İlkler koşukladyňyz barmy? Ýok, boldy. Halim Singer, köp sazan aýdýar, jemle jogap çykdyň, diýmek saňa netijeni eşitmek, gataň zat düşer, azajyk wagtdan edip bolsa, inniki tapgyrmada gatnaşmak hukuk kazanýam, onu biler. Halim Singer. Rapli dil sen üçin uly dawara. Halim Poison, berekella. Gutlayan gowy çykyş etsin. Sağ ola, näşe. Yani kimdi de bir giyirsin pesi de zato çıkışın olsun. Giyirinde pesiren bolsam çıkanda daha edip çiğitken fast flow gidiyor şu sonunda. Böyle bunun beylerem üstünlüklü devam etmeyi dileyen berda ne tükölün adından üstünlük soğuk tükbünü alayan bokurdacın öleyen. Biz olsa bätleşimizin inni kitap gyrna görüşýän şekden bilen üstünlük ardy ödüp sağolýar ýa. Ýaşy min. Jany sağ bolsun. Rapli dil sen üçin uly dawara. Ine mehriban dostlar, şunun bilen 10-ga jemledik. Inni gepleşimizde iň bir garaşylýan torgunurjy pursatlar, momentler nädip agdasan agday bermeli. Inni ýata diýär, şugun 10 sany 3-nji bölümizde 10 sany rapçy ýigitlerimiz çykşetdi. 10-synyň diňe 6 sany inniki tapgyrmada saýlanma hukuk kazanar. Olar kimler bolar? 6 sany eminler her biri belli bir rapçyny saýlarlar. Nehip boda asalamdan biler. Gelip pikirlenmäge may bereliň. Siz kimi saýlardyňyz? Pikirleňizi bellikleňizi kommentara belläp bilerdiňiz. Rapli dil sen üçin uly dawara. Häzir 6 sany emin adamymyz bar. 6 sany rap sangatynyň wekilleri bar. Olar 10-nyň içinden 6 sanyň saýlarlar. Geçengede haýyş etdiler. Esasanam Espeter Süleyman haýyş etdi. Iski muslimler başlapdy geçengede. Bu gedek bu gapdyrlan başlaýarlar. Hatda gün menden başlady bolyn. Ýene beýdidigler. Şoň üçin bu gapdyrlan başlaýar. Vagrant birinji söz senki näme üçin kimi saýlaýan, pikirini aýdýan we indi kitaplara geçýär. Kim kal? Hawa, bu gedek has çekilişikli boldy mukadiyan. Sebäbi men bir has öňe çykan 4 sany favorit ba, şolara bir 9-10 bal goýupdyrmyna. Ýöne şolaryň arasynda meselem dopamin ma, has ma bilemok bir 10-da 10 göründi. Şeýdiwestva, ýazlyfa, şeýgiwa. Ýöne dopaminiň alınjagyny bilýän. Şoň üçin maňa has ýakyn bolan Şeýdiwestly saýlaýan. Şeýdiwest, orta çykma haýyş edýän şeýdi. Kutlayan şeýdi, üstünlük emran bolsun. Inniki tapgyrda mundan has şowkuny çykýardy bolýan. Berekeler. Köp sag ol. Biz dowam edýän inniki sözi kimden al? Sözi Espeter. Senki başlyň. Gaty kıyna bir gapdalanmazsan ya oly. Anlatmy? Awa, şo bilsin ýalak gonç. Hemmezinem geçiretmedi geli, hemmämiziň hem ýöne goramaçylyň haýyş oýunça ýarış gutormaly. Şoň üçin doğrudan hem şul sanyna ýaman kän favorit ba. Men üçinem ýanky Şeýdiwest geçdi, men eýam arkaýyn. Indi men inniki 10-lyk goýanymy saýlamalla. Bolýa galan oglanlar özleri çözülüşdirler. Men dopamin geçireýin, azat begenji. Köp sag dopamin, inni kitaplarda üstünlük emran bolsun. Köp sag. Dopamin özüň aňsady faýdatda, özüň kelläň agardy berin sen aýdypda. Köp sag ol. Garşylaly gutlaýar. Biz dowam edýäs, tulama tutuşy bäsleşiň dowamyna
Kaptından kim geçede ruhu gollu veren gerekine ruka padjeş geden. İyi. Anto hat edereli. Бар оглонлар молодец төлөмө. От души все красавчики. Ёна мен үчүн необычный же персонаж бар, ушул оглон айык 428. Реально же пацан бар. Өз волнасы бар, өз вайбы бар. Молодец, мен ушул оглону тайлаям. Тайлаям, о. Красавчик. Taylayan ayık 428. Soraydı ne için ayık 428. Wi-Fi'nin parolü gerek. 428 manasını aytıp bilemek, yani ayın manasını aytıp bilen. Şahsi 428. Ayın manası ödün ellimek, oyun yemek, açış demek. Neylisem oyun yemegem göne oyun neyli bir dunkakçıya bu güzel sus hep yan yüzüne ödün eliyen, şon yalı oyun yemek. Ay Diana brat, öz valnası var. Biz düşünmez. Biz düşünmez. Yine Hükman öd dinleyicisi. Öd kıyınla ya. Sağ olam sıylan ormaçına. Her ayet yansıtırımın manisi vardır. Şunu aytmak istedim. Galanım. Başka birini saylamanı sizin haşet yani sebemen inni kitaplara gelip bilmeyen öz sebeplenme. Son başka biri Ünü gidersin. Sorumlu men seni zaylayan. Sen gelme tapaudu yok. Seni zaylayan. Onu geçiriyat mı? Geçiriyat. Yorun. Böyle ayık 428 üstündeki emrağın olsun. Berekallah. Sahnada mehriban dostlar has bir tolğun nuryan yigitlerimiz var. 7 tane oğlanımız, 7 tane rapçi yigitlerimiz. Yani 7'in 300 saylanıya gerek notum dizet. Thank you. Sağ olun. Yigitler ilki bilene hemmeňizi gutlayan, şu tapqyrda, şu sahnada durmak eýýäm yeňiş. Eýýäm äzir şu sany tomoşa etseler eýýäm siz tanaýalar. Umuman kim saylansa da gynalmalylar, kim saylansa da aşa begenmeler diýeli. Sebäbi biziň bäsleşigimiň şerti şular ýaly. Indi emin agzalar bilen köpüsi bilen pikirimiz deňgelýär diýen. Deňgelýär sebäbi bize täsir galdyran hakykatdan 4-5 tane gatnaşyjy bar. Indi men saylamak isleýänim Ynanamok Şarif Merdan. Şol oglana tejribe gerek ýöne inni kitapgyrda nämedir maňa şo gyzykly. Şoň üçin Şarif Merdan, Ynanamok. Şarif Merdan, Ynanamok. Saňa dizet ynanny, saňa da üstüne gardy diýär, inni kişilerden bundan beýlegem. Ananlarcı rap'ın ulan. Köp sağ ol. Devam ediyaz. Yerler adalya, inneki sözüm Met Nazar veriyaz. Şu, onun realna 3-nji tapqyr prem takoy gyzykly boldy. Has gyzykly bolan ýalak bar. Потому что birde de ikide de konkretni ýawny favorit biri Qatyöňe saylan gitdi-de, a berde prem Rafamernaja. O saylap seçibem bolýar, adam et bolýar. Men üçin dap inni hemmesinem geçiresin ele, hemme oglanyň aýtýarlygam bolýar. Ýöne adam adam birini geçirmeye hakkı olan son şu ayda Halim'i geçiresin bolýar. Halim. O da çıkışında birazcık kemçilik bolly, dol yetirmedi beatini, gaty gowurmadım da ýöne şu angrasında potensial gaty ulu görýän şoňkyny inni kitaplarda da has bir dogry saat saylap tempini özüňe rag edip bir gowtaýyndan gelmeňe Halim Singer. Bu tapqyrda Halim Singer diýip tanýan, inni tapqyrda ýa-da edip nickname ýa üýtgedýän, edip bolýar. Köp sag ol Halimjan. Üstüne kemraň olsun. Gepleşimiziň iň bir has, kyn we iň bir tolgunlyjy bir zatlary 5 sany ýaş oglanmaz, aýdymçylanmaz, repçilanmaz sahnamyzda ýöne ses diňe diňe biri inni kitaplara geçse o kim bolarka? Iska Muslim başly. Şu ýerde meňem belli goýanymga ýa memmeti geçdi ýöne bar içinde ikisi galdy. Açyndanam kyn şuwat. Real gaty iki adam konkretny Tayland duruşsadan pram Taylayman bolyn ýaman gayrat etmişler. Тот пацан же не будет в следующий раз. Но он сказал, что не будет. Но он сапрана yine bir. Birinci sen Taylandny, birinci Tayska Taylandyn gerek goýunça. Şu ayda geçenki sanyny Vagrant iň ýaşy
Iň ýaşymyz saýlyt içinden bu gedek men Ýazlyýew. Ýazlyýew. Berekeler Ýazlyýew. Näme üçin? Şuňara iň bir agyr stil bilen, agyr aýdym bilen ýeki özüniň şeýdip gelip ustada çykyş etmesi, şu geleceğiniň bardygyny bir kile görkezdi de şu. Gıynan otyrdım geçmez muhabbet. Hem mädi ýeriňizden turup da golladyň meni näme üçin bir saýlama Gıynan otyrdım sumat geçmez muhabbet. Olly. Ýa-da üstüne hemraň bolsun, köp sag bol. Inneki çykyşlarda da diňe eminler ýerinden tutar. Ondan näme? Ýa-ni belek geçiriň aýyk 428 öz ornuny başga bir repsa bermän haýyş etdi. Innek tapgyra gelip bilmeýänem aýtdy. Öz sebäpleri görä ýöne 6 sana hukman biz innek tapgyra saýlaýmaly. Şoň üçin sesem ýa aýygam saparany saýlady. Bu gedegem senki sen bilen onu, sen bizene kime täsir ederken? Şadada. Ha, Şadada. Patriot olman, patriot. Şagi. Şadada. Köp sağdan aýdýar. Näme şundan beýem düşünükli, üstünlük ýemraň bolsun. Berekeler, ýoluň açyk bolsun. Inni Aragona'da öz pikirini eşiteliň, Aragona Federal başlygy. Oglanlar birinjilik bilen şunýaly ýaşlarymyzyň ýaş oglanlaryň ýaş netiliň arasynda şunýaly zekinler oglanlarymyzyň ýigitlerimiziň badygyna gaty begenýän we şunýaly ýaşlary bir orta çykaryp görkezip millete tanatmak üçin, rapy ösdürmek üçin Türkmenistanda hip-hopy ösdürmek üçin gaty köp işler eden Iska Muslima sag bolsun aýtmaslan. Menem mihman okunda çağırdı. Sag bol bro, respekt. Hemme oglanlara da sag bolsun aýtýarym. Geçmedik rapperlarımıza da bundan sonraki yollarında üstünlük arzu edýän, durmaň, dowam edin, täzeden işläň, bu berde hiç tat gutorony geçmediňiz diýip geçen oğlanlara da hemmesine üstünlük dileýän. Sag bolun. Sag bolun aýdýar, elbetde gelen mihman esasan ýigitler size. Dünyada da ençeme milliarderler, ençeme ýyldızlar, toplar bar, ýöne Göni hemme zatlary ýeňiş bilen baglanşyk diýip pikir etmäň. Men pikirim diňleýäjek ökümine men esasan hemmesem şu ýerde siziň bir kämil derejede ösmeňiz üçin, şu gyradan başlap, şamandan başlap, poçetde oturan çıraçylary bilen teknik agdarlarymyz hemmesem şu siziň üstünlükli, şu taýdan ýoluňyzyň size bir haýyrly bolmak üçin ähli şertlerimiz şu gepleşik siz üçin döredildi. Şoň üçin ruhdan hiç şeýle düşmeli däl. Mundan belägem hukman dowam etmeli. Täze ýeňişleri bilen täze üstünlükler tarap. Şoň üçin gatnaşyňyz üçin, geleňiz üçin, finansýaňyz üçin köp täze hukman indi kime uzun bolsa sizi sahnada göresim gelýär. Köp täze aýdýar. Ýigitlerimiz gollaby ýaşapaňyz haýyş edýär. Ine de mehriban tomuşaçylar, hormatly eminler, mehriban dostlar, şunun bilen birinji tapgyrymyzyň 3-nji bölümini jemleýär. Bizde öňmede ýene bir bölüm maly, ýalňyşmadyk eski dogryda ýene bir bölüm mal, ondan soň ikinji tapgyra geçer. Ýöne biz ýene bir gedek öz zekinlerini görkeden ýaş rapçy oglanlamada hemmesine köp saýan aýdýar, üstünlük hemra urmardy aýdýar. Esasan bir ýegin bolmadyk öz fikirlerini beýan eden, paýlaşan biziň hormatly emin adalarymyz, köne mektep adalary üstünlük hemraňy bolsun. Ine ýene bir gedek yeten we yetmedik zat barmy? Şu gepleşimiň şu sananda. Dogrudan geçenkeden ha tapawutlaryny, ha çekilişde boldy bir hili urunamyz, ha bir kämilleşip bar ýa biziň çykyş edýän oglanmaz, gyýlanmaz. Wa grant yetten we yetmedik zat barmy? Ýene goşok atlaň barmy? Şuňa ýan haýsymýalyk, has gowully, has çekilişli boldy. Sebäbi diýseň näme? Birinji, ikinji bölümler çykdy. Gatnaşçylar gördi, näli çykyş etmeli, näli taýýarlykly gelmeli, ne taýýarlykly gelen oglanlar göne 10 bal alyp ýatyr. Şoň üçin gelin öňünden görüň, repildili köprak görüň, köprak taýýarlanyň we ştak geleňizde telefonsuz öz duýguňyzy biziň ýüregimizde salyp bilmäni biliň. Berekeldi, sag olun. Köp saýan aýdy. Ondan näme berilen maslahatlardan peýdalanýar, bizi tomuş edýän inni kitapgyrlarda çykyş etjek oglanlar, gyýdylar. Gowudyp taýynykly geliňsene, kişi 10-nyň 16-nyň oturup kellelerini, saçlaryny üstünlerine oturan eminler, inedekinler diýip. Ondan hem biz şu gezeklikçe sizleri hoşhoşýar, köp wagt däl, esasan pikirleňiz, teklipleňiz hukman kommentarlarda bellemeli. Şurýaly ýaşdakileri, türkmen rap sunuty bilen, aýdym san sunuty bilen
mümkinçilikleri meşgul olmak üçin mümkinçilikleri dördüp berýän gahraman arkadar gahraman terdamyda köp sazon aýdýar. Repli dil bäsik repleşemeden inni kitapgyna görüşýänçä hoş wagtyňyz toýlarda görüşelim. Gel eline alla mikrofonu barlı. Diline eklen kahpeler hip hop bilin. Çekinme gel bat bilin. Netice görecek bolsoň hereket et. Dogry dep bilin. Yazdır adyny bul tariha sen altından ulu harf bilin. Özüňe anamyň barmy? Al mic check chip. Sen yaran sen rapli dilin. Ýzyna özüň alyp çık. Girinde giriber korkma. Çykanda çıkıver ağlama. Bul bäsleşik diňe sen üçin ulu dawara. Rapli dil. Rapli dil sen üçin ulu dawara. Rapli dil